Assalamu alaikum hormatly dinleşler. Şu gün 2020 yılın 9 fevral heptänge meýişlerine güni hoş geldiňiz. Demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly dinleşler, şu gün meň bilen gepleşige Nurjan apa gatnaşýar. Nurjan apa hoş geldiňiz. Sağ olun çağrınız için. Salam vatandaşlar. Diýeriş atnaşýar, diýeriş ýa-ni biziň Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň syýasy aktivisti, ine şulum biziň efirime atnaşýar. Hoş geldiň diýeriş. Salam aleykum. Assalamu aleykum gaderli ýyldaşlar. Mähruban watansewer dogumyz. Şolsanda Murat Kurbanow, Nurjan gelejemiz hoş gördük, sapa gördük, tuğleme her bir alyp barýan işleňizde üstünlük dileýän, işiniz rowaç bolsun. Biz de elimizden geldiginden goldolumuzy bereriz sizlere. Sağ ol. Sağ ol diýeriz. Hormatly watandaşlar, biz şu wagtda TikTok'ta da efir alyp barýar. Siz TikTok'tan bizi görüp men şol TikTok nimeni paylaşmak için paylaşayım hemmeler bilen. TikTok'ta görýänler, ine siz Nurjan apany we diýle şöýränok ýöne biziň YouTube efirimizde olur badyr. Hormatly watandaşlar, şuňky biziň çykyşymyň temasy aktivistlere garşy görüşýänler. Kim olar? Maksatlar näme? Näçip aktivistlere garşy görüşýärler? Näçip syýasy meýdançada şurýaly uruşlar gidýär? Olaytada häzir ýa-ni aşagda aktivistleriň aradyna, ýagny blogerçiler, aktivistler şonuň aradyna görüşilipdir. Näme alamaty bu görüşler? Ýadyňyzda bolsa DWT Halk Hereketi entek bolmaka syýasy meýdançada ýokdy. Syýasy meýdança diýeniňiz ýa-ni her kim efire çykyp bir-birini söýüp, ýa-ni üstünlük alym, men indi prezident bolýan diýip, ýa-ni bir näme dogry, bir akylsyz bir soğut hareketler edýärler. Alaytada ýa-ni Kaknat Hydyrov, Gelli Karizov ikisi görüşüp hemmelerin üstüne ýa-ni töhmetler atyp gidýärler. Ondan DWT Halk Hereketi emele geldi. Kaknat Hydyrov DWT Halk Hereketiniň başyna bady. Biz bir strategiýalyk syýasy meýdançada söýmeler, syýasatçy meýdançada görüşýänler garşy hiç wagt görüşmediler. Birimize teklip beripdiler, tanqid etdiler, ýöne töhmet atmalylar. Ine şol liniýany DWT Halk Hereketi aketdi we medeniýetli çykyşlar alyp başlady we biziň syýasy meýdançamyz emele edip başlady. Başda bize söýdiler, arkamyzda gyrdylar, ýöne ýuwaş-ýuwaşdan halkyň awaýyny alyp öňe gidip başladyk bolýan, hemmeler şol gurda gidip başlady. Biz beýenýär. Biz ýa-ni bir ulu gahrymançylyk edemdik ýöne bolsa-da şol syýasy hereketleri ýagny bir moral taýdan, tertip taýdan, edebi taýdan, medeniýet taýdan bir ýa-ni netije, bir derejek aldyk. Oňa ulu goşan Ahmet Apara düýeci ine diýerler we beýlek aktivistlerim ulu goşan poştlar diňe DWT Halk Hereketi diýerler. Ýöne inisiatiwa DWT Halk Hereketinden etdi. Indi biz häzir 4 ýyl görüşdik. Gysgaça aýtsam 4 ýylda ine biz görüşi başlanmada ýul aýyna kabinet ministriniň içindäki we aparat prezidentiň diýwarynyň içindäki işleýän adamlar alaytada şadan öňe çykyp, ýene bir ýere çykdy diýip gülüp ýa-ni aýtdy, adamlar ýygnap. Ýene bir opozisiýon hereket çykdy diýip gülüp aýtdy. Şondan şular pikir etmedi, şu güne gelerler diýip. Şo ýerde üstümizden gülüp ýa-ni çykyş edip, sebäbi o wagtlary Türkmenistanyň zulüm hökümeti opozisiýany oýnaýardy. Ýagny MHM üstünden bir ýerine ýa-ni ters maglumatlar berip, bir ýerini ýalan maglumatlar berip, bir ýerini oňa garşy küşkürdirip, onuň adyndan komentar ýazyp, onuň adyny bir hasap açyp, onu böktürip, muňa pul berip, muny ýa-ni avantaj berip, kwartira berip, oňa neme berip, şeýdip ýa-ni arasyny bulýar. MHM esasy iş şodur. Ine şonu biz geçdik. 4 ýyllar şondan geçdik. Ine ünsürp sersem, ýene de şondan galan, şol taryhdan galan käbir oýunçular galdy.
Almat Rahimov, Qarabloger, Atamar Saparov, Kaspirovski bir qow adamın armat gören bir onun bir şu Almat Rahimov yani. Türkmenat gören Azat Haytbayev o bağ diyen kontrrazvedkan işleri. Ne şu birleşip hemen arzularını yerine getirdiler. Şu arada şunu bulunacak oldu. Ne medyalar? Hayti ne medya? Kim ne medya? Şu arada bir durup geçecek. Yani şu da aktaran bir açıklamalı bizim görüşümde tehdit ediyorlar. Anladın mı? Bir Azat Haytbayev'in ne medyanın kim hakkında durumunu Haytı razvedka işleyen hemen aktar biliyor. Yönet ve problem yok. Bu yanlış düşünüyor, yanlış düşünüyor. Bu motor özünü başta 2020 yılda men liberal partiyanın yolbaşı deyip yani çok vekilli pozisyonu ediyor. Ben onunla görüştüm bir neyse kadar. On bir görüşümde bir aklılığı verdi, düşünce bağlı verdi. Bir hemen ya onun manipülasyona düşmeyenliği verdi. Bir analiz ettiğin olanı verdi. Demek şu rahatlara koşun yani konkretno öz ihtiyar var, konkretno bir abi var. Bunun koşulmaz. Yani büyüklüğü yani bu iş yani. Öğren Polis Akademiyada bir neçe Türkiye'de okap kovulan adam. Hiç vakit protesta koşulmaz. Hiç vakit yani aktivizm protestine koşulmaz. Yine arasına girip buluşturup, tüyüştürüp o harekete girip o yerde buluşturup bu hareketi bu yerde buluşturup baydatlı durmaklı hareketi yaptılar. Kaspirovski var arada gururun ve çekkel pulunu işleyen adam onu adamlara Ukrayna'da bir Tituş gidip at koyuldu sebebi Ukrayna birinci olup Sovyet Soyuzu'nda yani adamlara görüş alıp başladı ve şu adamlara karşı görüştü. Yani adamı almakta görüştü. Şu adamla karşı görüşü ediyen Tituşko'yu öne çıktı. Yani ki bilimsiz, düşüncesiz, pulunu işleyecekler, maşeyinikler, şolar pul verip şu adamla görüşen adamla karşı görüştürdüğünde ve şu adamla aktivistler karşı görüşen adamlara Tituşko'yu bir atıyor. Yine şunun belli bir görünüp duran ul vekili ve yolbaşı vekili Kaspirovski, Atamat Saparov. Ol pul alıp yani ki Davlatkerin edalarından o edalarından. Türkmen siyasetinden pul alıp bir de dokazatsız da var. Hem de dokazatsız. Pul alıp pulunu bir de karşı uğraşan. Kim ümürlükte şuna karşı. Onun olsa yani Hacıyev'in ambitsiyası vardı. Prezident olmak. Prezident sayılıyor. Prezident olmak. Devlet vakti olmak. Bana da hüdürlüdüler şunu. Yani Viyana, Avstriya çağırıp bana hüdürlüdü şunu. Ben her benim utoriyalı eder. Derlo granisalar yapar. Bir apalizanı salmak. Ben prezidentinde ben aç yapıp yani kıvırsı biz Türk biyologu ve özümüz zorunda durulur. Bizim onun yaşlarının ekspertimiz var. Biz ministerler, biz yeme, biz oldu, akım olay, biz zorunda. Ben şundan yıldır ne diyeyim? 50 yaş yaşadım ben baktım sıksız. Yine verip olsa yaşadım, Allah'ın verin yaşadım. Şunun için sizin oynatıyınız, sizin yani konuşmayı ipiniz olmaz. Barın başacak, bana uğradı ettiler. Başacak da adını dedim diysen, üyüşüp devlete halk hareketini beni atak ettiler. Devlet Baykanı'na pul verildi. Kronika Türkmenistan Devlet Baykanı'na pul verdi. Onun iyiliği de bir arası çıkış etti. Son bir çıkışımla yani ki bunu Timur Terkler'de yatırım yeri yapmalı. Kahramanoğlu'nun benim evimleşimi efire getirip şu yerde boyun aldı. Bana da bağışlarsın hem arası Ustadoğlu'nun bilyet yönü bana pul verildi, studiya alındı, grant verdiler, ben şunu atrabot ettim. Sen toporunda, men sözümüzü vereceğim. Sen toporunda adamlar kapa, Alamat Rahimov yine plan dedi. Şoları sen yanaştın, sen özün elbette zat deyip aytdı. Men şu gurun aydam okudum, yine şu kadar geçerli, yine aydiyam. Yine ön şuraya siyasatta Türkmen Siyasi Fond, Kronika Türkmenistan bular yani monopoli edip nimen saklak geliyorlar. Apozisiyanı. Biz opozisiya, başka opozisiya yok değil. Biz protestlara geçiyoruz, bizi basıyorlar, biz ne diyeceğiz? Biz yok, yine hem
halkary gurulmalarına diňeşolar grant alyp gelip ýördiler. Bular şol ýagdaý amatly. Sebäbi näme? Grant alýa Ýewropada kronikadakylar kwartiýa alyp ýatýarlar. Ol dazarkel o ýerde bular hedil gülnöri gowy bizim kösenýär, halk kösenýär. Mum görüş gidip durýaly, ýöne tolk ýok. Nanam men biznesmen. Men bir ýere girip, bir hereket edip rezultat almasam, men şoňa giýjekkä, etjekkä. Giýsemem, näme azar berse güni aýtjak da düzeltjek. Başga men alajym ýok, men öwrençen şoňa işler. Ýöne wagt ýitirip hökümetde işläp, wagt ýitirip adamlar alyp zätgaly, wagt çekip gelip ýören oglanlar, olar et görmek ömürde. Hökümetde işläp görmek. Biz konkret işler, konkretne barýar, bir ýerde zawodlar urýar, fabrikalar urýar, biznes kurýar, adamlar aýlyk berýär, naloglar төлýär, jogapkärçilik alýar, konkretne ýörýär. Bize o wagt ýok, o zatlara wagt ýitirmäli. Etip göremadiňizler. Ine şular devlete karşı görüştüler. Inni Atalat Saparova, inni bunu öňe çykyp bilen oklar, sebäbi biz onu çüýläp başladyk, ýani efirde da aýtyp başladyk. Atalat Saparov ýaly tutuşgury öňe çykary. Rahmanow, Atalat Saparov ýalyklary çykaryp devlete poklaýarlar. Inni Atalat Saparowyň diýen sözü näme? Devlete ýalňyş. Murat Urwanow allady, Farhady Türkmenistana gitdiler, öldürdüler, allady. Bu olsa bizi oynap ýördi. Garabıl dogan. Murat Urwanow ýalňyş edýän bolsa, sen näme etdiň? Görüş başlaryna birinji günden gıýgyrmadyňmy? Maşennik. Murana onu gollamaň, maşennik. Men size şonu diýdim, gollalyň o, birini gidirmäli, maşennik bolsa gidirmäli. Şunu gidersek, beýlekler mak giderler, bir-birinden diýsem, inanmadylar. Rowşan alyp gitdiler. Rowşan bize garşy görüşen bolsa tapawut ýok, alyp gitdiler. Maksat beýan alyp gitdiler, Keminýany alyp gitdiler. Azat diýen alyp gitdiler. Ol nemen ýanyna, Farhadyň ýanyna o Yunus diýen alyp gitdiler. Biz hemme zatdan habarly Türkmenistanda bolup geçen zatdan. Mälik Bir de Farhady gorap, pul harajatlar edip bütün dünýäde Türkiýanyň paspортуny, akçaýyny, oňuny, niýede tolka Warşawada çykyş edip gorap ýör. Bular bolsa hiç şart etmen, absolutno. Garalap Farhady. Absolutno atlaryny hiç ýerde bellemän, men hukuk adam haklaryny goraýan diýip bir ýerde gürledim sen şu Farhad boýunça. Şu hukuklar goraýan diýip. Bir näme Farhad goraň? Sen adam hukuklar goranyňda söz berýän, men onun ýa gelip çykyşy bilen adamyň işim ýok. Şoň haklary bolsa, maşenem bolsa, men goramaly diýip boýnan ýa-da. Anämçi Farhad Meymankuliýewiň näme haklary bozulmadymy? Bir kanunýada Türkmenistan akdedilmedimi? Akdedildi. Bir kanunýada tutulmadymy? Tutuldy. Indi bular öldü diýerler de. Farhad ölen ok. Biz bilýär Farhadyň niýe dediğini, näme işleýärni. Biz ofisial dokumentler alýar. Gürküder ýa, şoň ýalançydygyny gürküder ýa. Indi gepim tümmekleri, bu bolsa pulnu bu tarafa allamrat pul berýär, bu tarafa dazarkel finansiýer diýär. Bular näme diýär? Ýanky devletini haýynlamaly, devlete öňüňi diýär. Halk inanmasyn şuňa, şular birden ýurdu basyp alaýym, ýa-ki ýurdu alaýmasynlar diýip, o zaman ýurdu alsa bize gün vermezler, bizi ýok eder. Biz ýurduň başyna gelsem, demokratiýaň esasyna bir adamy ellemez. Bir adama eger kanun hak bozmadyk bolsa ellemez. Siz ol eden zatlaryňyz üçin özüňiz jogap berýäňiz. Bize jogap berekler sizden. Şoň üçin biz şöyle baranmazdan, hökümet dörelimizden noğundan maslak gider. Hiç kime degmez, opozisiya bolmaly, ýöne gowy opozisiya bolmaly, arasda bolmaly. Siz ýaly hapa, arkadan urýan, ol berde de maşençilikden dowam edýän, ýagny halkary gurumlardan pul alyp, ýene de bize garşy o pullary gönderip, adamlar oýnap, Türkmenistan hökümetine işlerinde şol oýunlar bize gerek. Merт bolun, arkyň görüşüň, tankid edin, görüşüň bize garşy ýöne kanuny çykyr. Boldy. Biz hiç kimi ellemezsem gaýtyp bize gerek opozisiya. Biz döwlet, şu döwlet legitimni boljak bolsa, hökümet legitimni boljak bolsa, hökümet suratda opozisiya gerek. Ödem bizim goýan opozisiýamyz däl, halkyndan çykan opozisiya. Gaýtyp biz olara pul bermeli, gollamaly, kanun boýunça. Hökümet şoňa subsidiýa, grant bermeli. Biz onu bereriz. Ine bizim maksatlarımız açık aýdýar.
arkadan uram yok, birliğin işlem yok, açık aydın. Inni, bolya, yankı Farhat Meymankuliyev gany sizin elinizde, biz näme onu tuttuk mu? Habarmadam yok. Nuranay böküp çıkıp videoda tutuldu deyip. Biz şoň taryhyna tutulunça hiç bir yer epizoduna yok. Siz var epizoduna. Siz dost olup onu maşinik deyip atlandırıp bar ya da maskara edip gören siz değil mi? Biz zat diyem yok. Bize söylüyorlar da zat diyem yok mu? Yöne biz şonu gora halkın yankı avrayın alıp başladık. Sizin kanınız var, siz gidirdiniz. Bolya biz yanlış anlasak. Sen hareket eder doğruca. Sen akıllı ho. Sen elinde adam hakları koyan kuruma var. Sen hareket eder. Sen neden şu da attır? Bolya biz yanlış, biz bilem de okuyuşlar, biz görüşem de bizim protestlarla ne ol, biz yankı neme der. Sen görüşay. Şunku günne Farhad'ın değil kalmağı diğer devletin içindeki aktivistlara bağlı. Çıkış edip biz yatıram da rejimi. Kat yarıp çıkış edip batışlar edip yatıram da. Biz şunu etmedik olsa doğrudan biter ölür giderdi. Bunu ne emedi? Farhad'a akıttırır, edil şoğunu akıttırır, şoğunu öldürdür bollu. Tabi, biz yap günah der, yalanam olsa biz günahkar der, qaytip, şu kurbanı Farhad oyuncu biz siz görüşeyim, davay şunu avradan açar. Bollu. Devlete görüşeyim, avradan açar. O Tituşko'da atman sapart yani Tituşko'da oyun mu olacak? Şunu hayadır pul versen, mesela günah edeyim. Hayadır yankı Türkmen Hesfon'da karşıda görüşer. Karşında görüşer. Şunu pul versen Allah muradı karşıda görüşer. Yöne Allah muradın beriyen pulunun bir köprek pul vermek. Yine tapal. Çoğun için bu adamlar oyunu açar Tituşko'lar. Biz onu üns vermeliler, biz görüşmek. Yine Azat Kayıtbayev oyuncu aytlar. Azat Kayıtbayev, men 2020-nji ýylda Telegram çagy açamda. Aktivistler toplap başlandı. Şo ýerde Murat Düşeňow geldi, bir topar adamlar geldi. Şo ýerde Azat Kayıtbayev çykyş etdi, men onu gep gurun alışdy. Bir topar gowuzatları edip başlap, ýani ynama ýerdi. Ve şo ýerde ynama ýerenne ýani provokasiýa etip başlady Telegram çagyna. O zaman men şoň agentligini kesitledim. Agent bolmasa da ediyen hareketleri edil emheme agentin ediyen hareketlerine mengiş oldu. Arada bize kömek etdi. Yani Dur Sultan'ın pulunu tölemeli olanına biz derhal cimlet bilmedik, advokatına tölemeli, öz pulundan töledi, biz bir hepten içinde onu qaytıp verdik. Onun bir kömek deyip kadar et bolýarda. Başka da hattı yok. Türkmenistan'a, biz Türkiye varanlarda kaçıp ýör, protestler çıkan yok. Duşan ok, bolmasa ýa-ni eger görüşen bolsa diýalyk bilen duşmanlar. Yok görmersin. Näme diýe häzir Ýewropa çykyp inni emhemen agent hökmüne ýa-da emhemen arzularyny ýetirýän adam hökmüne girip buluşdyryp başlady bärde Ýewropada. Adam gelin Ýewropa görüş. Habar yok bärde kanun esasyna jogap bermeli bol. Habar yok. Türkiýede edýän oýunlar bärde ýöremen. Habarlar yok. Şoň üçin ine efirde çıkıp devletin Murat Ulanyň ganyny biz näme? Hökümet mi? Biz näme? Farhat Meymankuliyew tutsak etdikmi? Ya bizim näme uluýar güýçimiz barmy? Ya biz onu ýa kanunyny wezipemiz barmy? Ya kanunyny statusymyz barmy? Şonu ederýär. Ya biz näme? Türk hökümeti bizim aýdymyz edýärmi? Hani ýerde gan aýdymyz etip görsin? Eger ýerde gan aýdymyz etip berýän bolsak, gurmany oturmaz, ýa aýryp konuy. Şoňa aramadan halkın ýa-ni aňyny bulap, halkın cemiyet düşünjesi bolan soň ýalňyşlar aýdyp, zat edip, Floki bilen birleşip, Floki kontrazvedçik. Men öňüme aýtyp geçdim. Şol efiriň ýüzünde görünýärdir suraty. Kontrazvedçik. Bunun esas maksady ýa-ni buluşturmak. Aktivistler arasynda buluşturmak, o jadanyýaly buluşturup, kontrol edip, oturmak, kime pul vermeli, kime baş etmeli, kime gorkuzmaly, oturup, ýa-ni opozisiýanyň öz arasynda görüşdirmek. Ine şu 3 tane tip boyunça men size maglumat berdim. Şoň üçin şu adamlar inanmaň. Bu adamlar bunun aňarsynyň ýa-ni niýeti gaty bolýar. Bunu Türkmenistanyň halat etmeli, Türkmenistana kanunsuzlugy girdilmeli, Türkmenistan hökümetine minimum teklifler vermeli. Türkmenistan hökümeti kanun bolýanlaryny aýdyp durmaly. Şuraya öz haklaryny goraýanlary gollap, olary ýa-ni
podдержка bermek o realdat yok. O real adam hakları borayan dipädir ine neme geldi karize goşup alat kayıtpayıp. Haysa adam hakları borayan. Ana Sultan Açilova Türkmenistan'a onu tutsak ettiler. Türkmenistan'a onu sirbalini satarlar. Türkmenistan'a onu bir jurnalist çıkıp içinde neme başladı jurnalistler ataka girdiler. Deme devlete oldu diyor. Devlete çıkıp jurnalisti yatırdı. Sebäbi biz onu bağını bilýär. Biz aýtdyk, ýene bir gerek çykşa aýdam, biz sen kimdigini, biz sen wagtda hemme informasiýany berer. Näme seksual orientiýaryň bar, näme nime diýen diýen durdy şol. Derhol durdy. Aslında näme etdiňiz? Sultan Açilowanyň bolmagymy? Ýok. Farhat Mehmankuliýow bir gorluk podдержка berdiňizmi? Ýok. Maksat bir podдержка berdiňizmi? Ýok. Kimine podдержка berdiňizmi? Ýok. Ýani tutulan Ruşan Kılıçev ya beylikle podдержка berdiňizmi? Ýok. Nime deport lagerda Türkmen vatandaşlarymyz ýatyr, közünüp görgürler. Podдержка berdiňizmi? Ýok. Kimin haklaryny gorýan? Haýsy adamyň haklaryny gorýan? Niýde ol adam görkezdiň maňa haýsy döwletde ýaşaýar? Ýokdur. Ol geldi Kariýaly öz wagtynı gorap, ýani pravzaçyny gurman atýar, ýa bolmady muny alyp gidýärler. Öz wagtyny gorap 7 milliard utan kişi bolýar. Bu halkın mehbidini fikir edýänler. Bulum şoň goşulyp jadanyň adamlary bolup ýanky döwete garşy görüşýär. Ine bolup geçende atlar. Murat Kurbanow bize de ruhsat berseňiz şöyle. Извините, пожалуйста, меня. Birinci bilen bulara Ferhat gereklidimi? Biz bunu bir analiz edelim ya, bulara Ferhat gereklidimi? Ferhat tutulmadyk wagty, çykyş edip beren wagty bular Ferhat bilen gatnaşýardylarmy? İkinciden hem biz Ferhat'ı suwda vermeklik üçin maksat etmedik ya bulan hyýaly. Bular Ferhat'ı suwda vermeklik üçin, Ferhat'ın üstünden iş gozamaklyk üçin Allah Murat Rahimow, Dur Sultan Taganowa, Täjul Behmetowa da maslahat etdiler we Roz Muradaga Ferhat'ı suwda vermekligi teklif etdiler. Bulara Ferhat aslında Farhadyň nimetine gany guruldy wada. Näme bize tökmed atýar. Sebebi gorkunuňurda edýärler Murat Kurbanow. Misal mesele bu gorkunuňurda edýärler. Meselem Adat Haýtbaýewiň bir zatlardan gorkusy wadanym dirilişdi. Ferhadyň ölümünde senin hem elinde gany bar diýär. Bularyň bir zatdan gorkusy bar. Mesele bu gorku näme? Hukuk goraýjylaryň diktator gitmekligi bahwidine däl. Sebebi diktator badanym hukuk goraýjylary bar. Diktator bolmasa bular kimi gorasyn? Meni gorasynlarmy? Meni diktator edip görkezsinlermi? Bular gorkunuňurda edýärler. Sebebi hukuk goraýjylar siyasi hereketçileriň hereketine seredip olaryň hakky hukugyny goramaly däl. Bular her bir siyasi hereketçiniň hakkyny we hukugyny goramaly. Bularyň boşnamasynda bu bar. Emma bular sinedik görseňiz bizim halkymyzda mesela Maýdan Adat Haýtbaýew günden gün aýdýar, döwlet tagdyrşyk etmeli diýär. Ve özünden sen aktivistmi diýip soran wagtyň men insan hukuklary goraýjysy diýär. Sinedik görüm bir sözünde hak talep etmeli diýär, bir sözünde döwlet tagdyrşyk etmeli diýär, bir sözünde siziň hereketiňiz bolanok diýär, bir sözünde eýle, bir sözünde beýle. Ýagny bularyň maksady näme? Mesela maksat näme? Maksat bu esasy niyet, esasy maksat bolmaly. Bu Ferhadyň deport bolman, depressiony lagere düşen wagty näme üçin hiç kile hareket edilmedi we garaşyldy? Misal mesele bu. Ýagny her bir kinonyň başy we soňu bar. Dogruda emma Ferhadyň başy ýokdan şu wagtda soňu bar. Hanım onun başı Ferhat tutulan wagty näme üçin depressiony lagerlere gidilmedi? Näme üçin utaýaklar videolar çekilmedi? Ferhat üçin alada edildimi? Ya da Ferhat gidenden sonra hak hukuk dayanış derine gaçdyk diýilip halky bu gurama çağırış edildimi? Meselem Dur Sultan Taganowa. Ferhat tutulup deport bolandan sonra bular hak hukuk dayanış derine gaçdylar.
Türkiye'deki mültecilerin toplantısında çıkış ettiler ve näme diýdiler şonda sinetip görün. Bizim diýdi hak hukuk dayaş derneğimiz var diýdi. Bizim hukuk goraýjy organizasiýalarymyz var diýdi. Bizlere yüz tutun diýdi. Bizim eger diýdi öýüňizde polis warsa diýdi. Eger siziň öýüňizdekileri polisiýe soraw çekken bolsa bize yüz tutun, biz size kömek edýär diýip Nursultan Taganowa Ferhat tutulup deport bolandan sonra çağırış etdi. Seni görýärmi? Üstüsüne de bu taýda ýene bir bok gömdülçülükler var. Bilýän bolsaňyz Ferhat tutulan wagty bular öz saytlarında näme ýaýynladylar? Ferhatyň tutulanlygy we deportlanlygy barada maglumat ýaýynladylar we sonra bunu aýyrdylar. Size bunu suwd edip görkezdiňiz şo wagt. Ene seredin diýdiňiz bildirişlerini aýyrdylar diýdiňiz. Mesela bular näme üçin advokat tuttular ve bu advokat şu bir şeklinde hereket alıp bardy. Birinciden oturup pikir etmeli. Kemine tutulan wagty Nursultan Taganowanyň üstünden ýazan arzasy çykdy. Endi oturup pikir edip görün, Ferhat tutulan wagty bu dernelip anyklanan wagty, bir dogry düzgün advokat baran wagty kimin arzalary çykardy? Siz şu wagtda pikir edip görýärmi? Mesela Ferhat tutulan wagtda deporsiýon lagery derňelen bolsa, dogry düzgün bir advokat üstünde işlän bolsa, Ferhatyň üstünden kimleriň arza ýazanlygam çykardy. Ve bu zatlar çykmasyn diýilip, bularyň öz tutan şahsy adwokatlary gidip gümsamp edip analiz alyp gaýtdy. Eger de bular gorkunyňyzda etdim kadiýan, mesela bular Ferhat tutulan wagtda astrynlyk bilen derhal şu adwokat uratdylar we ähli zady derňediler, anykladylar we sıraly gümsamp etdiler. Ve 3 aýaly oturdu bular. 3 aýaly sessiz oturdular. Sebäbi men şo wagtlar bularyň TikTok efirlerine girýärdim. Meni edil häzirki edişleri ýalak sessiz alýardylar. Blog edýärdiler. Näme üçin blog edýärdiler? Haýsy söz ulanýardym. Siz diýdim Türkmenistandaky syýasy tutsalara azatlyk berdik diýip öwünýäňiz diýdim. Emma Ferhatyň Türkiýede dogny ýa Türkmenistanda dogny dolu we dogry derejede maglumat berip bilmeýäňiz diýdim. Emma siz diýdim Türkmenistandaky syýasy tutsalara azatlyk berdik diýip öwünýärdiňiz diýdim. Bulara Ferhat gerekli değil, bulara bahana gerekli, dava cencel döretmeli. Sebebi hukuk goraýjylaryň behwidine değil. Häzir diktator gitse hukuk goraýjylar kimi gorasyn? Nurjan Ellejany gorasynmy? Ya Murat Kurbany gorasynmy? Ya meni gorasynmy? Diktator badany bu guramalary var. Diktator bolanlyk üçin bu guramalar diktatordan aktivistleri gorýas dip grandalyalar gidip OBS guramasında diýili görkezin den kampaniýasynda diýereligi näbelli adamlary görkezen bolýarlar. Daşy ol adamlary bizler tanamzok. Eger men OBS'ye barmadyk bolsam, men şu taýda diýili görkezin kampaniýada görkezilýän suratdaky şahsiýetleri tanamazdım. Men OBS'ye baran wagtym tanak kaldym. Bu adamlar haçan tutulupdyr, näme üçin tutulupdyr, nerede tutulupdyr? Bular onsoň ýene bir zatda, bular bir wagtlar video ýaýynlýardy. Biz Türkmenistandaky syýasy tutsalara azatlyk berdirdik diýýärdiler. Endi oturup pikir edin. Bular nähilek şekilde Türkmenistandaky şahslary, şahsiýetleri syýasatçy edip bildiler we bulary syýasy tutsak edip bildiler ve bulara azatlyk berdirip bildiler. Nähilek şekilde. Nähilek şekilde ol adamlar syýasy edip bildiler we nähilek şekilde olar azatlyk berdirip bildiler. Sebäbi Türkmenistandaky adamlaryň platformasy, TikTok, YouTube ýokdy. Bir Murat Düşenow'un kıwadı. Emma bular Murat Düşenow wada alady etdimi? Murat Düşenow'un türmeden çykmaklygy üçin Murat Düşenow'un suratyny alyp OBS'de bunu görkezip talap etdimi? Etmediler. Emma bunu kim etdi? Murat Kurbany Fransadan Amerika gidip Murat Düşenow'un suratyny görkezip talap etdi. Ferhat Meýmankulyň suratyny görkezip talap etdi. Emma näme üçin bu işleri hukuk goraýjylar amal aşyrmady? Bularyň derdi näme? Bularyň derdi diktator bilen lalaşyp gelmeklik, diktatoryň baş eden adamlarynyň üstünden grand işlemeklik. Her bir zadyň özüniň behwidi we geleri var. Menin pikirimçe bular şonuň üçin hakyky hereket etjek adamlara çöp atýarlar, pitçiň atýarlar, özleri alternativ hereket görkezip bilmeýärler, diňe gep oýnatýarlar.
Gep oynatýarlar. Näme üçin özleri alternativ hereket görkezip bilmeýärler? Näme üçin adamlar alternativ maglumat berip bilmeýärler? Etmeýärler, niyet etmeklik däl, edileni bozmakluk. Meselem Dursultan Tagany we men Türkmenistana gitjek geldi açyk aýdy boldy. Açyk niyetini beýan etdi. Hatda diýär Türkmenistanda hökümet çalışyp, hökümet sistemada düzelse de men maşgalamy ýurtdan çykarjak diýär. Emma welin ayağı bir şen ýalar häzirki alınıp barlayan hareketlere büwüt basjak bolýar. Näme üçin şu hareketlerdi Gurban Ulynyň döwründe etmedi? Näme üçin Gurban Ulynyň döwründe men halk üçin çykdym, men watan üçin çykdym, gorkmak ýok, ölmek bar, dönmek ýok diýip halka gaz berip gezdi. Eline portret alyp kimliksiz ýagdaýda razryşeny ruhsatnamasyz miting edip miting öňüne çykyp geldi. Şeýdip departmanyň lagerlerde ýatyp geldi. Indi näme üçin halky halk hereket etjek wagty halkyň hereketine büwet basjak bolýar? Näme üçin? Bularyň niýeti başga. Meselem men iki söz komentary ýazdym. Hukuk goraýjylar haçan adam toplap başlaýarlar grant kazanmak üçin diýen wagtym bul maňa söwüp başlady we meni sessize buloga almana başlady. Özlerem her bir efir atjanlaryň efirlerini kontrol edýärler. Özlerini moderator ettirýärler. Moderator bolup oturan wagty men girip komentary ýazan wagtym ya blog edýärler ya sessiz alýarlar. Bularyň gorkusy var. Nämeden gorkusy var? Hakykatdan gorkusy var. Sebebi halk ayak goýmajakdyr bulary. Halk hasap sorajakdyr. Sebebi bular Türkmen halkyna yüzlenen wagty ölü diýärler, gorkuk diýärler, kemsit diýärler, öyle sözler ulanýarlar Türkmene gerek gelen wagty. Ölleri bolsa sen Türkmen mi diýen wagtyň Türkmen bile däl. Sen İslam dinini kabul etdiňmi diýen wagtyň İslam dini bilen hem işi derdi ýok. Ne dinden hem bir habar, Türkmeniň däpde sorundan bir habar. Emma welin bular Türkmene gaz bermeklik gerekde. Gaz bermeli bolsa öňde, Türkmeni kemsitmeli bolsa öňde, Türkmeniň üstünden gülmeli bolsa öňde, halk günahkar diýip Türkmenleri günahkar etmeklikde öňde. Bak bunun hasabyny berjekdirler. Hökümet düzelip de sisteme doğru düzgün işlendi de Türkmen halkyny kemsidenler hasap berjekdirler. Men bitirdim. Nurcan geleceğe söz verelim. Bu da pikirini açtım. Öyle sağ ol. Bir pikirini üçün. Aydın Nurcan abla. Doğru. Yani dirilişin käbir aýdýan zatlaryny goşulýan. Bir de bol oglanjymyz adalet üçün hemekşe görüldü bolupdyr. Oňa aşağı çizmek isleýän. Yani biz demokratiya üçün ya da rejim bilen görüşýär diýip bir giden oglanlar bar. Ol TikTokerler o bu yani her yerden çykýar soňky döwürlerde. Inni şu wagt men dün men TikTok'um ýok tabii ki men girem ýok. Wagtymam ýok dogry aýtsam. YouTube'da Azat Hayitbaýewiň şu efirini gördüm. Yani demek isteyen Azat Hayitbaýew şu ýaly özüňi pes derejä düşürmek gerekmi? Sen her kime şultyk atyp oturýarsyň. Başla Mansur Milgelow'dan. Mansur Milgelow edem etdi. Diňe görüşdi. Halky görüldi boldy. Halk Türkmenistanyň içindäki edilýär pussupujylykları orta dökdi. Generalny prokuratura prezidentiň kanselariýasyna hatlary ýazdy. Amerikan posolstwasyna hatlar ýazdy. Şun ýaly halklar kösenýär diýip. Sen näme diýän? Indi bir ýerde çykypsyň-da Mansur Milgelow diýär международный сообществодан diýär, ol diýär pul alýar diýär. Ol diýär inha eger öläýän ýagdaýda da diýär 10 ýyl sesi diýär şoň diýär çykarmazlar diýär. Sebäbi olar pul alyp otur diýär. Ay haramzada, repide sen. O tamdyra nime bilýän bar ýa, o hamir goýup repide. Ana şol sen. Yüzüň repide menzak edipdir. Sen hani bana bir doказательство görkeştaýdy halka. İşte
Mansur'un pravozащитный organizatsiyalardan ya da bir yerden alyan pul var deyip. Hudaya şükür. Onun arkasında dağ yalı dayzası var. Sen yalı, men seni var, o bitçe de verim o. O dırnamın nemesi ucu bilen ezileyen. Anladın mı? Men bütün dünya mировой сообществоларıyla işleşi otur. Bu Avrupa, bu Amerika hem yerden. Yönü Türkmenistan rejimi onu çıkarmaya korkuyorlar. Anladın mı? Sebebi adaletin yanında ol oğlun. Sen ağzını doldurup gaydıp Mansur Mingelov'un adını tutma. Ben seni öyle bir şeyle hemerik maskara ederim ki yani öz adını unutursun. Ya da iç yanlışı var tabletkalarım deyip davlenya deyip görkezi otursun. Onlar sana ne pamogut. Onlar sana kömek etmez. Anladın mı? Gepini ölçek yepli. Çıkıp sen otayda dine nemede otursun. Adamları uruşturup pusucurlukla yepler edip. Gelişiyormuş o sana. Ulakan adam ol otursun. Adamın diyecek geldi sana öyle. Yani inni gepini ölçek yepli. O ne mi demek? O dirilişte Murat Kurbanov'un elinde kanı varsan mı? Sen kim? Sen bir gezek in olmandı, bir gezek adamları ya aktivistleri kömek ettin mi? Ne manevi, ne materyal, ne zat vardı. Sen bir köpük versen canın çıkar. Ama devlete her kim aydıp bilir, her kime kömek ediyorsun. Ne hile cayımı, o finansiyaldayımı, o mu bu mu elimizden gelenini kömek ediyorsun. Sen ne bağ mı? Hani bir gezek Farhad'ın arkasında dursun da yine gana elinde deyip. Sen bir gezek çıktın mı? Bir gezek pravozащитный organizatsiyalar hat yazdın mı? Melgul. Sen Murat Liçeviç'e neme agent diye. Senin agentliğini biz damno biliyoruz. Halk kim biliyor? Senin daha efirinde sana oğlanlar yüzüne deyip otururlar. Sen agent. Bunu açıkça ben aydiyan. Sen agent. Haramzade. Halk yanlış başı o haramzadan yanına. Nurcan apa, şahsa demeli, adamın şahsına demeli. Yok, o değil mi? Bizim aytmağı halk bilmeli. Murat Kurbanov, näme üçin Allah Murat Rahimov'dan mälik berdiğini Maksat Baymuratov soramaýarlar. Ana advokat adam tuttular, 2 sanaga advokat tuttular. Ana näme üçin onu talep etmeýärler? Mesela, o mälik berdiğini gaza getiren kim? Maksat Bayramov, Allah Murat Rahimov. Näme üçin bu Maksat Bayramov Rossiýada oturup mälik berdiğinin Ýewropa geçmegine kömek etmedi ya da Allah Murat Rahimov Ýewropada oturup mälik berdiğinin Ýewropa geçmegine kömek etmedi. Näme üçin bular özüne inanyp mälik berdi danemo Allah Murada inanyp bara dinini terk etdi. Dinini terk etdi. Gözüňize getirip görüňiz şu derecede Allah Murada inanyp öz dinini terk edip birler bilen din üstünde dava edýärdi. O men aýtdym, o şo jurnalist däl boldydım, ol sen özüne aldy ya, ol öý gahrymany, onuň bir jurnalist ol gidip reportaj alanyny gördüňmi diýdim. O jurnalistika alternativ hereket edýär, ol garaşdy, öz pikirini beýan edýär. Her kimin pikirini öwrenip halka beýan etmeli, ol tarap seçýär. Ol jurnalist däl, ol yalan sözleýär diýip aýdýardym men mälik berde. Emma mälik berdiğinin, ana mälik berdiğinin kağıdını, maşgalatyny maskar etdiler o. O bir adama tutulup gidýär, onun maşgalatyna jaň edip, onun sesini zapys edip YouTube'da koyup, onun kağıdı gorkok filan filan. Siz gorkok däl bolsaňyz o. Sizler nägüllükler bilen siýasy bossullyk aldyňyz o. Ha nägüllükler bilen ýetdiňiz siz bu zatlara. O Türkmenistanda adamı tutulup giden adamın el atasyna jaň edýärler. Olaryň sesini zapys edýärler, YouTube'da ýaýynlaýarlar. Ha olar gorkok, bular gorkok diýärler. O bular bilinkiler var, bir zady ýangyş ya, Nurcan Ellece. Jurnalist hökümeti agdarmaly diýip düşünýärler. Ýok öyle, jurnalistlaryň hökümet agdarany barmy? Ýok. Revolüsioner jurnalist bolupdyr diýip eşitdik, gördüňizmi? Ýok.
jurnalist özünün bildiklerini propaganda ediyor. Bildiklerini vaat ediyor. O bir görsen tuttur gitti yalan tarihi gurrun veroti. Gurrun verecek bolsam yakında 100 yıllıkta bolup geçen tarihi gurrun versene. Bir giden Türkmenlerin öldürülenini, bir giden katliamlar yapılanlarını, dinsizleştirilenlerini, bir Ruslara tabiin etmek için niçin Türkmenleri Türkmenistan terk ederek edenlerini gurrun versene tarih gurrun verecek olsam. Men jurnalist diye tarih gurrun verecek bol ya. Men jurnalist diye siyaset gurrun verecek bol ya. Men jurnalist diye opozisyonerlere karşı bir siyasetçilere karşı bir ona karşı bir buna karşı bir diyor siyasete karşı bir. O sen her bir zatın öz akmı yolu çeşme suwa. Siyasetçi adilni, dindar adilni, tarihçi adilni. O bir görsen dini karalawoty, bir görsen tarihi karıştırwoty, bir görsen siyaseti karıştırwoty. Ondan sonra gelýärler tutturýarlar Murat Kurban, diriliş, Murat Kurban. O biz sizin başınıza bela olur sonra bu gidişinizde gitseniz var. Doğru. Ben şunca gördüm bilmiyorum Nurcan Erlece şunca bol ya diye. Şunca jurnalistine de bol ya diye. O men aktivistlik yalan söylep görür ne de bol ya diye. Mesela Atamra Saparov. Sen $462 aylık aldın diyemde men azam aldım diye. Demek sen kim için azap ettin? Sen Helsinki fondun hizmetini bercay ettin. Bunun için hem $462 pul alıp geldin. Bunun için pul alıp geldi. O kim için azap etti? Anna Durdu Hacıev'in işini bercay edip geldi. Sebebi Anna Durdu Hacıev Dursultan'ı işten kovdu. Dursultan Taganova işliyordu. Bunların ellerinde halkın aktivizmi hareket eden adamların şahsi maglumatlarını alıyordu, pastır suratını alıyordu. Anna Durdu Hacıev'e veriyordu. Yani Atamra Saparov'un alıp baren işini Dursultan Taganova edip gördü. Sonra Dursultan katnaşını kesti. Atamra Saparov'u işe aldı. Emma bunlar özünün kimliğini ve näme edip göründüğünü gizleýärler. Näme üçin? O goyun dersine birinin sırtlan bular var. Aldap bölür o. Bulara diktatörün gitmekligi bähwetli däl. Mesela Atamra Saparov'un YouTube kanalına girip görün. Bir prezident barada, diktatör barada, prezident ayırmaklık barada bir video rolü o mı? Yok. Dine diriliş Murat Kurban. Öğrenmene buna anlatırdı Hacı Fara, Ecel Fiyok'tan öğrediktirindi gelece. Yani Ecel Fiyok'a mesela Adat Haytbayev'in efirine giriyor, Ecine bacını koyman Fiyok'a. Ne için? Caniyen ya hakikat var bu tayda hakikat var, caniyen ya. Seynetik görüyorsunuz mu? Anlatırdı Hacı'yı öz işgarlarına aktivistlerin ecesine, bacısına sökmeni öğretiyor. Ona dine karşı gurulmanı öğretiyordu. Dine karşı gurulattırıyordu. Şeriat getirecek oluyordu ya. Ey tentekleri. Türkmenin milli şeriatı vardı. Atıva olamaz bu şeriat bile yaşak geldi. Şeriat adam öldürmeklikten ibaret değil. Şeriat zalimleri öldürüyor. Ganxorları öldürüyor. Düşmanları öldürüyor. Şeriat adam öldüren o bular. Şeriat näme demek? Türkmençe geplen. Türkmençe şeriat näme demek? Adalet. Adalet isliyatı kıyılıp yoğuda. Tentekler adalet. Näme oluyor? Arapça şeriat, Türkmençe adalet oluyor. Demokrasi demeklik näme demek? Halk hakimligi. Halk hakimligi demeklik näme oluyor? Halkın isteğine göre devlet yönetilecektir demek oluyor. Emma halktan sonra dinsizleştirdiler mi? Emma halktan sonra dinden uzak tuttular mı? O birazcık Türkmen dilinde geplayalım o. Türkmen dilini öğrenayın. Eğer Türkmen halkını yüzlenmeni bilýäňiz, Türkmençe geplemeni bilmeýäňiz o. Şeriatın manisi näme? Adalet. Doğru. Demokrasiyanın manisi näme? Halk hakimligi. Doğru. Dünkü efirde de diriliş hani bu rejimle nähil görüşmeli, nähil ağız bir olalım deyip şu teklifi edýäbeli. Bular olsa ay planı agent. Ol bu agent özünden haberi yok. Yani olacak işler. Oğlanlar aklınızda başınıza toplan. Halk bilen bile olun, ağzı bir olun. Ya men bir zada düşünmekde. Biz hiç vakt organda işlep göremdik. Biz qaytyp MHM bilen men Türkmenistan içinde görüşýärdik. Bir kısany uly ýol boşlugy aýyrdy işden.
üstlerine arda yazıp advokat tutup gidiştim, ayırdım. Öz hatlarını koradım. Avropa gelip 20 yıllar men işledim, yaşadım. Emheme anada durdum. Pul kazandım, bir verip aldım, bir netice kazandım. Inni men gel ol porsu özüne olmayan emheme Türkmenistan'ın içinden emheme agent olayım. Bular bolsa Türkmenistan'a ijet kabinet ministrde işliyor. Özü yankı Türkmenistan'ın hükümet bunu polis okuluna yiveriyor. Eyyam organın içinde işlep gören adam bir de Avrupa'da 20 yıldan beri öz başta hareket edip öz biznes imperiyasını kurup gören adama agent diye. Men bir aklına bilemek bu Allah'ında da bir logika tadım krediyen karşın. Ne için agent deyip bolya ya ne deyip bolya bana agent? Türkmenistan'ın halk hareketi, demokrasiya vatan Türkmenistan hareketinde bir topar dosyalar var. Saylov geçirdik, bir topar adamlar pasportlarını hemen adını vurdu. Hani bir tutulum ya bir yerden çıktı mı? Allah Murat Rahim ekran yırtacak oldu, şu danır bana verdi. Vermedi ya. Doğru. Biri var, ertiden aşama çelli, biri yan kalkınlığına kaçırıp daha dedi, şu danır alacak oldu. Her daha etti. Emkime geçirecek oldu. Vermedik. Bir yerde bir daha çıktı mı? O ne? Biz agent oluyor, biz giyici onun rejime karşı çıkış ediyor. Protestler şu neyse devletlerde protest geçer, rejimin külünü çıkart geliyor. Üstlerinden hat yazıyor. O bu eseye çıkıp basıyak yüllerine. O ne? Biz agent oluyor. Eğer ben agent olsam, onun agentler kim oluyor? Ben şunu düşünüyorum. Haytbayım bir aydiyanlar, ben şunu yara. Telegram devlet aktivite çağından yürüyüte kovdum diye provokasyon etmiyordu. Agentli iş ne diye. Kovdum şunu. Gorkunun urda rediyalar Murat Kurbanov, gorkunun urda rediyalar. Ya da Farhad'ı halat etsen, senin elinde Farhad'ın kanı var. Ama ben şunu çıkaran olsam, ona ben kanı yok. Ben şunu görüşsem, kanı var. Sen görüşmesen, hiç şart etmesen, Farhad'ı maşenik deyip atlandırıp bütün bir yerde gelip ki üstüne tökmez atıyorsan, senin de kanı yok. Sen adam hukuklarını koruyan adam, sen hiç şart etmedin Farhad'ı görülüp ya Farhad'ı boğrap hiç adet etmedin, senin elinde kan yok. Hatta sen hukuk koruyan kurumu, biz siyasetçiler protest edip adımı aldırıp türmede oturulan protest edip Farhad'ı hem de protest etsek bizim elimizde kan var. Senin kurbanından neye tafavut var? Neye düşüncenizde neye tafavut var? Sizin tek diktatörlükten çıkan o öyle mi? Bizi diktatörlükte günahkar ediyor Almat Rahimov. Bir de o Avrupa'nın durmuşuna integrasiya bolup bir de yan başkaça fikir ediyor. Murat Kurbanov hiç da etmedik bolsa o näme bolardy ka? Meselen Ferhat deport boldy diýse, wahey biz ne dip biljek lazymyz ýokdy oturmasyň. Başka olarak tapardılar. Doğru. Görüşmedi diýerdilermi ka? Görüşmedi diýerdilermi ka? Ama görüşmedi, hiç saat etmek diyorlar. Biz olur aydan da var sen görüşmedim diye. Bunun ne derim? Ben neyime gen görüyen Farhad için bir yardım etmedik. Hiç saat görüşmedik. Tökmet atıp gören adam bizi görüşüp Farhad için her yerim hatlar yazıp görüşüp gelen adamlara elinizde kan var ya. Sizin ne diliniz sonu var ya. Ola bir, intek bu gürküş değil. Bu aydan dağıtları menin ayalım, yani menin öydeki maşgalam, Gurban yollaga için doğun ayağının doğulmaya doğun şon doğmuş diye. Katastrof. Menin ayağım maşgalam, menki ayağım bir tarafa qaradamakdı, bir tarafa mekin. Yollaga için maşgaladı başka yerde. Bilmeyen o zaman öğrenin soğuruyor. Olmasa Allah Murat diyalı yine Murat Kurbanov nemeler bilen radikal teröristler bilen katnaşık kurya, yine Ukrayna'da katnaşık kurk geliyor anırda. Oho, bizim çıkışlarımız var mı? Radikala uğrak gördük mü? Dini uğrundan çıkış et gördük mü? Ya biz kontakt et gördük mü? Bolsa olmasa üstüne şol zatları nemedip koyup seni qaralamak propaganda yaptı. Olam kime diye? MHM pul veriyor, şunları ettiriyor, bunu büyük veriyor. Doğru. Bunlar şunu atlar, ne yapacak? Murat Kurbanov şundan bir aydık geçin, buların endi
hukuk goraçylara hyzmat edip berler, hukuk goraçylara hyzmat edýärler, bildirgisiz işbirlik amal aşyrýarlar. Indi bular nähile kereket edýärler? Men öz pikirimi beýan etmek isleýän. Sebedin hökümete garşy birinji gaz berýärler. Gaz berip hökümete garşy görüşmäne çykan jemgyýet bolsa wagtyň geçmekle bilen gorkuzýarlar. Gorkulan jemgyýet bilen kontaktda geçýärler. Kontaktda geçenden sonra bu jemgyýetlerin şahsy maglumatyny alýarlar. Alınan şahsy maglumatlary bu anadurdy täjüle berýärler. Anadurdy täjüle näme etýärler? Hasawat berýärler. Sebäbi hukuk goraçylar ýyllyk hasawat bermeler. Kimin hakkını goradylar, näme işler etdiler, näme işler amal aşyrdylar, hasawat bermeli. Edil potrotçularyň dahod alyp dahod hasawatyny berýärler. Bularyň bir ýylyň dowamında eden işleri barada hasawat bermeli. Emma bu 2025-de şu wagt edilen iş ýok. Edilen iş indi näme etmeli? Häzirki wagt TikTok'da hökümete garşy görüşmek üçin çykan jemgyýeti başga saytlar bilen gorkuzmaly. Bunları deport bilen gorkuzmaly, hökümet bilen gorkuzmaly, polis bilen gorkuzmaly. Garaz hökümete garşy çykan jemgyýetiň şahsy maglumatlaryny almaly. Şonuň üçin bular ähli efirleri kontrol edip otyrlar. Birinji öz akkauntlary bilen efire girip söz söýlerler, başga akkauntlardan gelip bolsa liçkalardan gorkuzýarlar. Ve gorkun jemgyýetiň şahsy maglumatlaryny almana çalışýarlar. Ay bir de ýurt tutun biz kömek eder. Ay bu Türkmenistan intekler düzelmeýär. Yeni 10 ýyl bolmasa düzelmeýär. Senem Türkmenistana deport ederler. Türkmenistana barsan türmäge basarlar, gynarlar, ana Ferhadam öldürdüler, onam tuttular, bunam tuttular diýä bolýan. Häzirki wagt hökümete garşy görüşmäne çykan ýöneki jemgyýetimizin içine gorku girýär. İçine gorku giren jemgyýetimizden bulardan hantamaçylyk edýär. Ýurda gitmeli üçin bulara ýüz tutýar sebäbi aslında Sinet görüň Dursultan Taganowa näme alyp berdiler, ýani dokument alyp berdiler ve bu dokument alandan sonra iýde sep bolup gitdi sebäbi Dursultana ýanaşanlaryň hemmesi hem siýasy dokument almak üçin hantamaçylyk etdiler. Sinet görýänmi şirketler näme edýär? Şirketler bir adama viza alyp berýärler, bir adamy ýurtdaşyny çykarýarlar ve bunun video rolini çektirýärler. Ine maňa plan şirket kömek etdi, viza alyp berdi, meni işe ýerleşdirdi diýärler. Yüzlerçe müňlerçe adamyň pulunu alyp ýitip gidýärler ve ondan soňra maşynyk şirketler gözläp bölür. Bunam şey etdiler. Bir adama siýasy dokument alyp berdiler. Bu ýanaşanlaryň hemmesini bolsa Türkiýanyň içinde wagtlaýyn ellerine dokument berildi. Haçan iptal ediljegen belli däl onuň sebäbi üstlerinden arga geliberse, üstlerinden şikayet geliberse, bularyň elindäki wagtlaýyn emesini amaly bilýärler. İptal edip bilýärler. Şonuň üçin bulary Türkiýede saklap otyrlar. Beýlekleriň başyna şogun geljekdir. Sebäbi oturup Sinet görüň bular gorkuzmana öýle urökdi. Halky esasy şular gorkuly otyr, şu wagt hereket ediljek bolup otyrdy. Mesela Murat Kurban aýtdy, halkymyza herekete geçmeli, yeter artyk diýdi, hereket etmeli, agly birleşelim diýdi. Men bolýa diýdim. Ay bir görsem bu taýda toplanan jemgyýeti parçalap otyrlar. Toplanan jemgyýeti bolmaýar diýip gorkuly otyrlar. Toplanan jemgyýetiň içinde agent we meheme we ýene we diýip otyrlar. Özleri efir açyp gülüşip degişip otyrlar. Ýagny demokratiya ymtylan jemgyýetiň siýasy düşünjesini zäherläp otyrlar. Zäherleýärler, bilýärmi, siýasy hereket etjekler, hökümet aýyrmak isleýän adamlaryň siýasy düşünjesini zäherleýärler. Men aýdyp boldum. Tamam. Nurcan apa boşluklarını olsaydı bolmasa ben komentar vereyim. Şu wagt komentarda sen okawan bilen okul neme? Ya diýär bir taus diýen bir neme gyzasmy, ýani aýal doğurmy ýazýar. Diriliş öldü zat diye. Diriliş ölüp bilir. Ama ol halkın ruhunda ölmedi. Ol halkı için algan şoň ýaşaşyny gowlaşdyrjak bolup ýören gahrman oğlan. Ol halkın ruhunda ölmedi. Ona aýdyp geçeýin. Efirde söýsem men banit edýändir. Nimen YouTube'un öz kanuny bar. Ferdim, hormatly watandaşlar.
Häzir ine biz ýene-de herekete geçdik. Häzir biz Türkmenistanda galyp biljek adamlar ýygnap, her kim, her gurama, ýagny her hereket ýygnap, öz adamlaryny öňe çykaryp biz birleşip, ýani köşkün öňüne öz haklaryny talap etmegine barjak bolýar. Biz Ramazan bayram namazyna adamlar çağırýar. Hani niýede aktivistler şol atlar edýär? Ýeke tak aktivistler edýär. Şu Azat Hayitbayev ve Titushko, ýani Kasperovski, bular wara adamyny çağırmak hiç kim. Ýöne bir çağıraýsa üstüne dökülür. Edil emhemen arzularyny edýär. Häzir emhemen ýolbaşçy Atagarayew we kömekçisi nire özünü goýjanyny bilen oklar sebäbi Gurbanoğlu bular basy edýär, Serdar basy edýär, saklaşylar diýip. Näme etjegini nok. Şu ýaly Hayitbayew, Titushko, Kasperovskini, ýa-da Atamurat Saparow, ol Rahmanow, Allah Rahimow göllep olary gysyp başlaýar. Dawa herket edin basyň. Bolmasa biz olaryň atlaryna tutamda o. Bizim bar edýän adamyz Gurbanow Serdar Berdimuhammed garşy bolýar. Olaryň atlaryny tutamda. Ýöne bizi ýapyşyp ýatylar. Şu hereketler bir ada baraýmasyn diýip. Diýmek olar düýünden görüşenok. Diýmek olar görüşýärine garşy görüşýär. Ine näme çyp görüşýär? Sen puluny görüşüp bilersiň, sen emhemen basyşyny görüşüp bilersiň, sen başga zady görüşüp bilersiň, sen görüşýän zadyň halka garşy. Umumy adamyň azatlygyna, çykýanlygyna garşy. Özüňem o Ýewropada bostunlyk dilýän men adamyň haklaryny goraýan. Kimiň haklaryny goraýan? Biz adamyň haklaryny gorap, adamlary öňe çykaryp şol bir kanunçy durjak bolýar. Biz Türkmenistanyň prezidentine inanamyzok. Biz sizden gitmeňizi isleýär, biz sizi tutsak etmeli diýip çykarjak bolýar. Bir topar konstitusiýa 33 ýylyň dowamyna bozuldy. Bir topar gedek bozuldy. Konstitusiýa üýtgödür, häzir konstitusiýany aldyryp men size günaýyn. Maňa Abdullah nimetdi. Häzir konstitusiýany galdyrsaň şu Gurbanow Berdimuhammedow aýryp bolanok. Serdar Berdimuhammedow aýryp bolanok. Bu konstitusiýany berkleşdirdiler. Bir kanun ýagdaýa getirip, şu konstitusiýa hormata moýmalylar sebäp o ýerde bizim haklarymyz ýok. Abdullah maňa dün jaň etdi. Muradaga Türkmenistan prezidentini kanun esasyna aýryp bolýar. Kanun esasyna aýryp bolýan mesele aýdan 70-nji madda bar. Men ýalňyşmasam 70-nji maddaň esasyna ünsürüm. Türkmenistan hökümeti bolmaly zatlar. Kanun çykarş hökümeti meclis, ýerine ýetiriş hökümeti kabinet ministri we onuň ornmasarlary, ýani ministrlikler zatlar we kadet hökümeti. Prezident ol bir prezentasiýa edýän adam. Şoň ýani işlemegine kömek edýän adam. Oň wezipesi kanun çykarş hökümetden ýokary däl, ýerine ýetiriş hökümetden ýokary däl, kadet hökümetinden ýokary däl. Ýöne bu konstitusiýany ýükledip, prezident hem zatdan ýokary edip, ýani deň agramlygy Türkmenistanyň deň agramy bolup vertikal urdular, Putin goşýar. Indi, lütfen. Sen prezident aýrjak bolsaň, Gurbanow Berdimuhammedow ýürüte bir guruma döredýär, halk maslahat diýip. Şu konstitusiýanyň prezidentkim üstünden onu da bir häkimlere emhemme bilen oturup adamlar saýlap, diňe ýani arkada şöhrat diýip ýallaklar saýlap getirip, şoňa ýaşullaryň maslahat diýip halk maslahatyny bolýar. Häkimler, emhemmeler we şu ýaşullar. Indi Türkmenistanyň soňky konstitusiýasy boýunça egerde biz Serdar Berdimuhammedow kanunlar bolýar, şunu diýär, impeachment diýjek bolsak, biz diýilemzok. Onu diňe ýani konstitusiýanyň esasyna halk maslahatynyň 3den 2 bölegi şoň gasawat etmeli. Şol 3den 2 bölegi ses berilen ýagdaýda şol ýani Türkmenistan prezidenti işden aýrmaly we şoň wezipesi halk maslahatynyň ýolbaşyna ýagny kakasy bolan Gurbanow Berdimuhammedow etmeli. Indi özüňiz aýdyň, kanun esasyna şu mümkinmi? Elbetde ýok. Ýöne başga bir mümkinçilik bar. Biz şoň üýtgönen konstitusiýasyny kabul edemzok. Biz köşküňe barýar, halk bolup, halk konstitusiýa boýunça 3-nji maddaň esasyna iň ýokarky organ. Biz lüboy wagt konstitusiýany durup bilýär. Biz barып aýdýar, konstitusiýa şu günden işlenip,
bu konstitusiya bizim konstitusiyamız değil. Bu konstitusiya atalı oğlu yürütülüştürülen edilen konstitusiya bizim o yerde hiç haklarımız yok. Biz hazır uyuşup birinci konstitusiyanı yatırıyaq, vaqtdan hükümetde döre diyer ve Gurbanlı ve Serdar Berdimuhamedov dirru tutsak ediyor sebebi konstitusiyanı bozup haklarımızı ayırıp Türkmenistan'la korrupsiyanı yirdiler deyip tutsak ediyor. O bütün dünya cemiyetinin konvensiyalarına dengeliyor. Türkmenistan bütün dünya adam hakları koruyan jarnama dengeliyor. Şunu edilmede biz teyade konstitusiya kabul etmeli. Onam derro şu yerde yani köşkünü kabul etmeli. Yok. Biz orada vaqtdan hükümete biz ihtiyarlıklarımızı geçirmeli. Halk bol vaqtdan hükümete yoşodan hemme devletin işlerinin kontrol alya ministerleri, kabinet ministeri hemmetini vaqtlayınca ve sayıları ilan ediyor. Şu sayıları ilan edenle birinci bilen prezident sayılarını ilan ediyor. İstenen adam parti açıp biler, istenen adam öz kandidaturasını koyup biler. Yine şol ilan edilen ve istenen adam Türkmenistan'a, Türkmen gражданı bolun olsa gelip biler ve öz kandidaturasını koyup biler deyse, hemmelerin hakları den. Ol Soyunov'un hakları den, ol Kanada'daki Muhammed Düyeci eğer pasportu Türkmen gражданı satmağı olsa den, Murat Urbanov den, o çelekenine oturun Türkmen vatandaşının kam den, o talibin kam den, o beylikin kam den. Yani 40 yaştan geçmeli. Bollu, qanunat den. Yine şu denlikte bir sayılı geçirsek, onunla siz halk olup, öz sesiniz bilen, öz prezidentini sayılıyor. Bundan yukarıda at var mı? Bundan azat sayılı var mı? Yok. Bütün dünyada şey. Düşman edecek oluyor. Yıkıtek kanuni oluyor. Başka ne suudun üstünden, ne yankı mecnarın suudun üstünden, ne başka yollarla alt olmadı yani şular konstitusiyanın sonku 4 yılla 2 kere ütküttüler. Murat Kurbanov bu hukuk koruyucuları ve hukuk koruyucuların hizmetkarları bizleri koruma için görüşeceğimi ya da bizleri yok etmekle için görüşeceğler mi? Ay onu ben düşünemem, ömür düşünemem. Yine ne yapacağım? Şu zatları hukuk koruyan kurumları düşündüremem kalka. Düşündürmeli. Kanun bozuldu. Son 4 yılda 2 kere konstitusiya ütködüldü. Ne yapacağım? Şunu ütködüyorlar. Konstitusiyanı referandumla ütkötmeli. Halk bolup ütkötmeli. Onu halk bolup ütkötmen yok orada halk maslahatına ediyorlar. Yine halk galsavat etti deyip ondan aşağı düşürüyorlar. Meclise tasdikler. Prezidentin kol çeker. Tamam. Vesselam. Men size bunu aylayım. Kurban olayım. Bir akşam triyekten doyup ertiden iyi işe gelip hani men atım rovaç şunu deputat etmeli sebebi şunu hükümet meşhuruna hurmat koymalı. Her adam ayağına yıkılıp hurmat koymalı ise şol karar geçiyor. Hükümet yok da. Karar yok, kanun yok. Hem alınan kararlar oyuncak halk maslahatı var, oyuncak meclis var, oyuncak hükümet var. Hiç tat yok. Şimdi yine bir bu hukuk koruyuculara yüz tutup bal köyüne batıp arzuuna yeten adam var mı ka? Arzularına yeten adam yoktur. Menin de oturup fikir ediyen mesela Gurbanguly Türkmenistan'ın içinde öz zulümünü arttıran vakti, yurt dışına maglumatlar uçup çıkan vakti, yurt dışına Türkmenler çıkıp şikayet edip hareket edip başlayan vakti, bu hukuk koruyucuların eline geçti mi? Hukuk koruyucuların elinde bunlar pidav olsun deyip bu düzlen mi ka diyen sebebi bizim hakkımızı, hukukumuzu koruyanlar yok. Bizleri kimsityanlar var, bize karşı görüşenler var, özlerine hukuk koruyucu diyorlar, özlerine hukuk koruyucunun işgari, hukuk koruyucunun aktivisti olup görürler var. Mesela gürleyeceğim soru veriyenler ben köpüsüne sen aktivist mi diyenleri yok demen diye hukuk koruyucu organizasyonun ya da cemiyetin vekili diyorlar. Yani indi ben oturup enayi var ya bunlar kim sayıldı bunlar? Yani biz demokrasi isliyat diyorlar. Demokrasi demeklik halk hakimliği demeklik. Şimdi halk hakimliği demeklik ne mani veriyor? Halkın isteğine göre
yurt dolandırılacaktır değil ya. Emma halktan soruldu mu bir zatlar? Halktan näme isleýäňiz dip soruldu mu? Ha? Men oturup enaý görýän, ýagny halk üçin çykdyk diýýärler, çıkanlarından soň halk günäkär diýýärler. Ýagny biz bulara siz çıkın, biz üçin görüşün, biz üçin aktivist bolun diýen ýalan edýärler. Ve şu şekilde söz söyleýärler, Türkmenleri kemsitýärler, Türkmenlere dil ýetirýärler, Türkmenleri hemişe pes görjek bolýarlar, ýene de Türkmen halk üçin görüşýän diýýärler. Emma bular Türkmenleri kemsitip lezzet alýarlar Murat Gurbanow. Her birisinin dilinde Türkmenler korkak, Türkmenler eyle, Türkmenler beýle diýip bara. Bular Türkmenleri kemsitip lezzet alýarlar. Buların derdi Türkmenlere kömek etmeklik däl, sebäbi buların köpüsü Türkmen däl. Türkmenleri kemsitip lezzet alýarlar, içini soğudýarlar. Mümkinçilikden peýdalanýarlar, bilýäňizmi? Ama yo doğru. Ine misal için hukuk koyan kurum olur da misal için egerde konstitusiýada bolup hükümet bir topor bir kamçylyk etse näme iş bardy bularynda? Näme iş halkynda ýetirilen o? Ine Azat Haýatbaýew. Misal için men Azat Haýatbaýew bolmasam, men adam hukuklaryny goýan. Gurbanow bilen näme işim bar? Ine konstitusiýa bozulýar. Türkmenistanyň kanunlary bozulýar. Çıkıp gürkelip halka düşündürüş verdim. Cemiyet yani düşünceler verdim. Kur'an'ın ediyen işlerini özüm ederdim. Ne yapışıp onu eden o? Ne yapışıp Kur'an'ı yapışıp yatıyor? Anlardan basışlı var ne diye. Men size buna deyin. Yine bir kat bilen yürüyütü Türkmenistan'dan emhemeler pravozashitanın içine uğralıp adamları pravozashita emheme için yani hükümet için işler yalı ediyorlar. Öyle şeyle de güçlendiriyor. Bir şu hatları durmalı. Yine şöyle bizim bir vatandaşımız şeyle diye halkı cevizlere çağırmak o bu da ama öğrenimiz birbirine de hormat koymak tersine birbirinin üstünün basyanı düşünen yok. Biz näme emhemeler bilen bile aktivist bolmaly. Näme biz şolar bağ bolsa biz şolar açıp görkezmeli. Ya biz şolar bilen birbirine hormat koyup olur bizi yamanlap halk önüne maskara edýän bolsalar, halk önüne töhmet atıp bizi ınamdan gaçyrýan bolsalar, biz gucaklaşyp olar bilen aktivist bolmaly, ya birbirine hormat koymaly. Onunla biz görüşemdokda, onunla biz emhemeler bilen ýa çay içip hormat koyup ýürümüz bolýar. Biz barikadan bu tarapyndan olur, emhemeler hökümet bilen barikadan o tarapyndan. Sizin diýen zadyňyz näçip olar hormat koýandyk, olar howa zulüm bolsa, üstüňde töhmet atýanym bolsa, näçip hormat koýandyk, näçip baryp gucaklaşam. A bizim görüşmemiň manysy ýa-da onu. Şoň üçin çykdykda. Ine şu zatlary kanun esasında düzeltmelemdi o. Ýeki tek ýol bar. Bütün dünýä adam haklaryny goýan jarnamyň esasında öňe çykyp ýanky öz haklarymyzy goramagyna. Ine şol bolajak bolsa, bunu näme diýär? Biz haklary goýýar, adamlaryň haklaryny goýýar, endi biz şoňa çykyş edýär. Ýönetiş şuraya öz haklaryny alyp özüňiz öňe hereket etseňiz bolan o. Siz adamlary ýakýaňyz. Diňe biz goramaly adamlaryň haklaryny. Başgalar goramanyň haky ýok. Adam öňe çykyp öz hakyny goramanyň haky ýok. Siz özüňiz ýakýaňyz gowy däl diýip aýdýar. Ben näme? Bir adamy öňe çykarýarmy? Bütün halk çykarjak bolýar, hiç kime hiç zat degilmedi ýa. Ya biz näme? Aýdan adamy ölçämdikmi? Ya biz planymyz ýokmy? Elbetde hemme zat ölçär, hemme zat planlaşdyrma edýär. Siz men düşünemdik. Yine Azat Haýatbaýew adam haklaryny goýan der. Siz kimin haklaryny goýan? Yani siz kime garşy işleýäňiz? Näçe siz halka garşy işleýäňiz? Näçe halkyň haklaryny gorak gelýän aktivistlara garşy işleýäňiz? Benim şu zatlary jogap. Gelip men aýalym ýollaga için ýa garnaşy dowasy dogany ýa-ni bir topar bolmajak zatlar ýa. Oraya bolmasa men Türkmenistanda verip işlemeler. Sizin pikir edişiniz yani. Men Türkmenistanda bağlı gelmeli ya da korrupsiya gelmeliler. Men bütün ömrümdeki hükümete işlep göremem. Onu meni hükümete alırdılar, onu bana dayanırdılar, bana korrupsiya ettirirdiler. Sizin aydışını yalvarıyamazlar. Hani hemçip
Men ayal maşgalamyň nemedi yolla gaýçyň garnaşlar bar bolsa, onda näçe beýleki doganlar türmede oturdy. Onda näçe beýleki doganlaryny türmäge bassalar. Onda näçe beýleki doganlar kösünni. Näçe ejesi kösünni. Näçe oňa kömek edilmedi. Bir bilmeýän töhmet atyp töhmet atsaňam bir açyk bir aklyga atmanym beýil atman. Men bilemok bir öwreniň birinji materialy näme hakda gurulmy diýe. Kim o doğrudan anlarsın yerden, bu anlarsın yerden bulur vapşe ömürde görüştürürmü? Bilim şolar. Şu Nurcan geleceğimizden bir daha diyecek bolan. Hadi Nurcan. Ha yok. Bir de oturmuş otayda neme agentlerin kategoriyalarını anladı otur. Birinci kategori, ikinci kategori, üçüncü kategori. Demek sen o kadar içinde ki bilyen hemmedatları. Yine prostoy halk bilen ok. Men bilemok, diriliş bilenok. Yani onsoňam otur diye 90-njy ýylda diye 93 diýdim, 95 diýdim. Murat Kılıçdarow diye ol Gazakstandan ya un getirip satdy. Bilýäňizmi şonu diye. Näçe pul diye gadandy da dedi. Ey hayvan, sen aýtsana halka sağ olsun, halka aç goýmady, un getirdi, halkyň aladasyny etdi. Yani o datlar sendi. Sen näme o taýda onu çöp atyp otursan? Yani ol bara dogry aýtsam addablenie derman içýände ya ol beýnisini içmiş ol gutortron beýnisi ol adamyň. Men o öyle diagnoz goýdum. Ine şu ýerde TikTok'ta bir soru var ya da jogap beremok diýip ýa. Murat Gurbanow sen Fransaň raýaty, sen Türkmenistan raýaty diýer. Sen näme taýlary boşuljak diýdi. Näme üçin Türkiýede gaçyp gördüňiz ýokda? Sen men Türkmenistanyň raýaty. Raýatlaryň grażdany. Siz ýaly. Sizden kim ýa? Vatandaşy diýäň, şo türkmençe gep daýym. Ýöne grażdany soraýar, grażdany. Menin grażdanlygymy hiç kim aýyrmady, aýrymam bilmedi. Kanun esasında kim aýyrsa men berdi ýatyryp bilýän. Bir, ikinci, men Türkmenistan grażdanyny aýyrmak üçin men ýa watan dönüp bolmaly, ýa bir watana garşy bir zat etmeli, men edip görmek bolardy. Menin bar edýän işim şu gününe Türkmenistanda kanunlar bolýar we adamlaryň haklaryny kanunlaryny gorumak siýasat hükmüne şu rejime bolan ýa opozisiýa hökmüne çykyş edýän. Sizin pikiriňizçe egerde biri mesela üçin opozisiýa başga bir döwletiň opozisiýasy çykyş edip nime diýen bolsa, onda ol ýa watan döwleti ýa da oňa ýa grażdança bermeliler diýip mümkin pikir edýänler. Ine Türkiýede mesela üçin opozisiýa bar. Ol watan düşmanlar diýerler. Ine Erdoganyň partiýasy bar, oňa garşylaş partiýa bar. Ne şunu da demokratiyle gidişmeklik yani fikirler beýatşygy bilim şonu diýetdi. Biz näme üýtgüşler? Indi men grażdansam boýunça mende pasport bar, o pasport bilen действующий. Onu hiç kim saklap bilmeýär. Şonuň üçin sizinki ýaly pasportym bar, sizinki ýaly grażdansam bar. Men fransuz grażdansadan gitmek üçin hat berdim Fransa. Häzir ýa ferit dura şo hata. Şonuň üçin egerde saýlamaly bolsa, men türkmen grażdansasyny saýlaýan näme? Ata babalarymyň ýeri. Beýlikle türkmen grażdansasynyň watandaşlygyny gidýän bolsa, gaçýan bolsa, terk edýän bolsa, men şonu terk edemok, men şonu galdyrýan. Men dol hakymma Türkmenistanyň hemme ýanky kanun we çärler kanunlaýykdy hemme içine geçýän syýasy hadiseler gatnaşmagyny dol hakymma. Son konstitusiýa esasında hiç kim gatnaşyp bilmeýär. Daşýurda bir adam çykan bolsa, hiç birisi Türkmenistan saýlawlaryna, prezident saýlawaryna goşulyp bilmeýär. Hatta Serdar Berdimuhammedow soňky saýlawlarda geçiren falsifikasiýasyna haky ýokdy saýlawa gatnaşmagyň sebäbi soňky 5 ýylda ýylygda Türkmenistanda ýaşanyp. Şweýçariýada 2 ýyl ýaşady, 2 ýyl Rossiýada ýaşady, ýylygda 5 ýyl ýaşamady. Şonda da kim onu seyredýär, şonda da geçip goýuldylar. Näme siz şunu aýdanlar? Näme siz Murat Gurbanow ine Türkmenistan raýaty diýilýär. Bilmeýän gurulýar. Men Türkmenistan raýaty.
Mahkeme. Murat Kılıç'ın şoňa kendin is bermedin. Şoň üçin Fransa raýatlygyny men gidýän, Türkmenistan raýatlygy gidiljekkä. Başta gidiljek bolup pasolstwa bardym. Haýyş etdim aýryň diýip, ýani syýasat etmäkem, Türkmenistana gitjek bolup, başgalaryny görecek bolup, ay paka nimetdiler, intek nimetme diýip wagty çekdiler. Ondan aýtdym men näme şol üçin öz pasportymdan geçmeli, öz watanymdan geçmeli. Näme geçmeli? Kim bolar? Men watandaşlygym durýa, men da kansa durýan Türkmen watandaşlygym. Murat Kılıçevich, bir de bu kanun boyunca eğer her bir raýat özü zaýawlenie ýazyp atkaz etmese, onu o сохраняется, o dowamy gelýär гражданство. Prezident ýylda 2 ýerde şo zaýawlenie eger sen bersem, zaýawleniýeleri rassmatryp diýär. Ana o taýda o eger rezolýusiýasyny dogry goýsa, ýani çykmaňyza bolýar diýse çykýaňyr. Köp nemelerde, gosdarstwalarda двойное гражданство yok. Yani onun için mecbur çıkmalı oluyorlar köp grajdanları. Türkmenistan'ın köp grajdanları başka bir yurdun grajdanstvasını almak için yani şu çıkmalı oluyorlar. Eğer sizin zevlenyanız bolmasa demek neme Türkmenistan'ın grajdanısınız. Nurcan gelece yani birlerinin islegine göre seni hiç kim vatandan mahrum edip bilmiyor. Bunları ata-babalarımızın söğüşleri hem şayettir. Türkmeni toprağa zar eden toprak altında mazar olmuştur. Doğru. Birlerinin islegine göre bizim vatanımızdan hiç kimse mahrum edip bilmeyecektir. Bu yeryüzü, bu topraklar Allah'ın ki, ol kurban oluyor ki ya serdarın ki değil. Biz ölsek kara toprağa gömýärler. Toprak Allah'ın ki. Asmanın azudoluğu Allah'a bağlı. Emma bular asmanın azudoluğunu, yeryüzünün parahatlygyny, bu toprağın kurban oluyor ki serdarın ki dep hesaplaýarlar. Yok. Asmanın azudoluğu Allah'a bağlıdır. O topraklar Allah'ın toprağıdır. O topraklar Türkmenin toprağıdır. Hiç kimse Türkmeni topraksız koyup bilmeyecektir. Şonun üçin men çağırış edýän dogonjuklarymyň hemmesine Türk iman milletime, Türkmen dogonjuklarıma çağırış edýän. Ýewropada mescitler, medreseler bar. Her 5-nji gün cuma namaza barym, cuma namazyna. Türkmenistandakylar Türkmenistanda cuma namaza barsyn, Ýewropadaky, Türkiýadaky, ýagny biz çağırış edelim. Bizim hemmemiz mescitlere toplanalım, hemmemiz üyüşüp cuma namazında bizi yaradan Allah'tan adalet dileyelim. Bizlere yeniş nesip ettirmekliğini, bu zalimleri yok etmekliğini, bu zalimleri yok edip öz vatanımızda, öz toprağımızda, öz maşkalarımız bilen bahtiyar yaşamaklığı dileyelim. Hemmemiz mescide varalım, 5-nji gün cuma namaza baralım, şu taýda cuma namaza goşulalım, hemmemiz oturup dilek edelim. Dilek edelim şu zalimleri yeňmekliği, şu zalimleri aýyrmaklygy. Men bunun üçin çağırış edýän. Murat Kurbanım çağırış edip biler, Nurcan gelede çağırış edip biler. Bizim hemmemiz Allah'tan kömek soralım. Sebebi bu zalimler özünü näme diýsene bulara putperest bu hudaýlar putperest puta tapýarlar bulan köpüsi ataşa tapýarlar, o da tapýarlar bular, o da çokunýarlar. Şonuň üçin biz de Allah'tan kömek soralım. Allah'ın kömegi bilen bizler bu zalimi aýyrmaklyk üçin Türkmenistan döwletimizde adalaty dikeltmeklik üçin bizi yaradan Allah'ımızdan güç kuwat dileyelim. Baralım cuma namazy 5-nji gün dileyelim şonu. Kazaklar var ya, Kırgızlar var ya, Türkler var ya, Özbekler var ya, Tacikler var ya, Türkmenler cuma namazına barmaya, Allah'tan kömek soramaya. Baralım dogonjuklarym, men bunun üçin çağırış edýän. Sağ olun söz bereniz üçin. Sağ ol diýeriz. Hemmemizem çağırış edýäs. Bir komentariýa jogap berdi. Bir topar komentariýa folklor ýa nimede? Näme sen Türkiýeden gaçyp gitdiň ýa Atagary, Rahat ýa. Biz o hiç ýerden gaçsam da. Biz Türkiýede görüşdük.
Men bildim var, men gitmeli oldum. Yani benim firmam vardım var. Derro bir hepte, bir kunna firmam düzedip, bir hepteden son geldim men. İyidima. Şöyle bir hepteler geldim gördüm hem yerde. Prokuratura verdim hemmetini, yani tapşırdık, Nurdan torayın, beylik aktivistlerden torayın. Geldik, ödem ahramsız tak geldik. Şoň üçin o gaç gitdi, eýitdi. Ine bir gaç giden bolsak, sen niýe dedim. Näme sen gelmedin? Näme sen gollamadın? Näme biz protestde bolanda adymy ağlap ýanymyza gelýärdi. Kömek soýardy, kömek berdik. Farhady tutanlaryna birinji bolup men şu protestde efir edip adamlara düşündüm. Dörüm Farhady çykarmaly. Otydy abi. Protest kuturan soň hem nimeden soň näme öýde saklanyp ýörenin näme bolup gerek. Murat Kılıçeviç boş adamlar olur. İşlerimiz derhal düzelttik, bir hepte alman, yine de 20'de dolan, bir hepte oturup şöyle hem de ardalar yapıp kayttık. Prosedürü düzelttik. Neyemden korktuk? Şunun şeyde rejimde görüşük ediyor. Yok, bunlar şunu bulun ya, yani kaç gitti, nimetti. Ola provokatsiya diýerler. Böyle hiç yere baranı, kaç gitti, provokatsiya diýerler. Özlerin yüzünü açıp bilen oğa, ol oğluncuk. Ol yüzünü açıp gürleşip bilen oğa, halk bilen. O kontrazmetkan içeri hükümet doğru görüştü işte ya. Şu komentara cevap verildi. Yani hiçbirinize işinize baka veremem. Çünkü sizin hemmeni halk için geleceği yani durmuşa etmeye kömek ediyorlar. Kat doğru diyorlar. Biz yanlış olmuyorlar. Yönü biz görüşüyoruz. Ne olsa da yine şu halkı şuna getirin de halkı aktivistliği kaldıran yine de aktivistlerdir. Şuna getirin. Öyle halk oyunmadan, hiç saat etmeden bundan beter buluşuk giderdi. Ananım, dün Türkmenistan'dan gelen bir adamla buluştum. Tanrı yalkasının bağırını aydı ya. Şey diye, siz çıkış etmedik o zaman bizi şu gamçılardan aradı ya, yığınlar. Şuraya bir kançılık helim, siz kıyırıp, daha edip, bütün dünyaya taklak geliyor. Şu olmadık olsa, prezident bilen beyleki, yankı, kakası, yurt dolandıran o. Orada at demeden öyle parakorluğu ne? Aşağıda polny bespredel hükümet devlet yok diye. Feodalny stroy. O feodalny stroy. Biz noktada ne gileri özümüz ine bir topar adamlar emhemeşler biz ne şolar bilen bir noktada gelelim. Onu bir durmalı olyatsa. Onu isteyler. Eğer men çıkış etmeyin. Men varda hiç misattan aytmam. Biz çıkış edip protestler bulunan bir hareket etsek üstümüze toplayalım. Biz cevap vermeyelim ya verelim. Yarın komentarlar. Doğru. Murat Kurbanov, bu taýda bizim jemgyýetimizin siýasaty bilmeýänliginden, bu jurnalistda siýasatçy göz bilen garalmaklygy, hukuk goraýjy siýasatçy göz bilen garalmaklygy, blogere siýasatçy göz bilen garalmaklygy, taryhça siýasatçy göz bilen garalmaklygy, medeniýetçi siýasatçy göz bilen garalmaklygy. Yani her bir adama siýasatçy göz bilen garalmaklygy, ekonomista siýasatçy göz bilen garalmaklygy, dernagaçana siýasatçy göz bilen garalmaklygy, bagşlara siýasatçy, TikTok'a siýasatçy, blogera siýasatçy. Yani bu şahsiyetlere siýasatçy diýip garamaklyk bu bizim güýçli ýangyşlygymyz, bilýäňizmi? Mesela bizim içimizde hyzmatkarlar var. Bizim içimizde TikTokerler var. Bizim içimizde blogerler var. Özünü YouTuberdik görenler var. Biz bunlara siýasatçy göz bilen garamaly däl. Mesela özüne jurnalistliği oturana siýasatçy göz bilen garamaly däl. Sebäbi bular ýarak şahsiýetler siýasaty öz haýryna ulanmak isleýärler. Öz haýryna ulanmaklyk isleýärler. Hakikaty gizleýärler, ýalany ýaýarlar. Özlerine gereklice yerine aýdýarlar. Halka bähwitli yerlerini aýtmaýarlar. Doğru. Katı doğru. Şonuň üçin men Türkmen doganjyklaryma, Türkmenistanyň watandaşlaryna seslenmek isleýär. Ey eziz doganjyklaryň. Kur'an-ı Kerim'i okan, Allah'tan kömek soran, cuma namazyna mescide barın, üýşeliň, jemlenşeliň, bizi yaradan Allah'tan kömek soralım. Diläliň,
Ey bizi yaradan Allah'ım bizlere güç kuvvet ver. Bu zalimleri, bu halk düşmanlarını, bu din düşmanlarını, bu Allah'a savaş açanları, Faraon'un yolunu tutanları yok etmeklige, bunları ayırmaklığa, bunları hak ettiği cevabını vermeklige bizi yaradan Allah'ım güç kuvvet versin deyip dileyelim, ağlı birlikte hareket edelim. Amin. Men Flokin ýerden da nurkörýän. Men diýene kontrazvedkada işleyen agent ol. Ine ýerdi Serdar arkada Serdar şöhret berdi. Ýalnız sonra barny berdi. Ine arkada Serdar şöhret. Men aýdýana bular hiç wagt rejime görüşmedi. Murat Kurban şoňa men jogap berýine burma. Seredin birinciden ol Ermeni. Ol Türkmen däl. İkinciden hem ol Türkmenistanyň watandaşlygyndan çykan ol. Üstesine de ol din düşmanı, o perez ol. İki Türkmeni uçturup bilse, o da çok ya, o perez ol. Mesela, bunu görsen men levaplı diye, levapların tarafını tutan ol ya, şatır diýenlere karşı görüşen ol ya, dava dörediye, sine diyen, bunu görsen levaplı ol ya, bunu görsen o taraflık ol ya, bunu görsen bu taraflık ol ya. Yani bunlar ara bozorlar, her bir Türkmençe gürlü yani, Türkmen diye pikir etmensizler. Her bir Türkmençe komentar yani, Türkmençe okap bil yani, Türkmen diye pikir etme sebebi, Türkmenistan'ın içine 1948. ýylda göçürlük getiren Ermeniler var. Bular 5 vilayetin şehir merkezlerine göçürlük getirildi. Bular köpöldüldü ve bular şu vaqt Türkmenistan'ın döwlet wezipelerinde de işleýärler, konsulstowada da işleýärler, pasolstowada da işleýärler ve Aşgabat'ın içinde de işleýärler. Hatta Türkmenistan'ın içeri işler ministri Ermeni, Aşgabat'ın hakimi Ermeni. Näme üçin Türkmenler Aşgabat'ın içine salmaýarlar? Näme üçin Aşgabat'ın içine 5 vilayetin vatandaşları girip bilmeýärler? Aşgabat'ta kimden kimi gorýarlar? Aşgabat'ın içinde nämäni kimden gorýarlar? Nämäniň ýüze çykmaklygyndan gorkýarlar? Pikir edip görün gelejek bu zatlary. Aşgabat'y Türkmenlerden gorap saklaýarlar. Şonuň üçin Türkmenler Aşgabat'a baran wagty bulary öz ýaşaýan vilayetlerine uğratýarlar. Hatta işlemeklige de ruhsat bermeýärler. Sinet görün näme üçin edil otýarlar? Bilip bilgeçliğin Türkmenlerin paytagtyny eýläp otýarlar. Ayrımçylyk edip otýarlar. Emma bize gedek gelende bizleri millet para dedik görkezýärler. Özleri özbek bolmasa da özlerini özbek diýerler, özbek obrazyna girip oyun oýnaýarlar. Sebebi Türkmenlerin taryhyny bilmeýärliginden, dinini bilmeýärliginden, siýasaty bilmeýärliginden peýdalanýarlar gelleje. Sebebi Türkmenler öz taryhyny bilen ok, dinini bilen ok, siýasatyny bilen ok, bular bu zatlardan peýdalanýarlar. Doğru diyorum. Yine şu günece Gonçmara cevap verin. Halk çevresiyle çağırmak kovdat emma ölümüz bir-birine hormat koyman tersine bir-birinin üstüne basýanlyk düşünýänmiz. Ne derdim? Şu Floki diýilýän arkadan şöhret diýip ýazýar. Benim olmayan şu agent şu var alıp barýan iş agentlik öňün kontrazvedkada işleýän. Biz näme onu birleşeli? Onda bizim görüşümiz manysy ýa-da onda biz ertir davat Serdaram olap çykyş edelim onu. Oraya bolýansa. Şuraya biz baydakda durnuksuz bolalım onda. Bu nädi? Yine bular bize karşı görüşýär. Muň arkasynda kim ma? MHM ya öýle ulaşam ya pulny ulaşam biz onu kesgitläp bilemem, kesgitlejem de. Bize bir protest etmelisin derhal çolýarlar. Bir Türkmenistanda bir hereket etjek bolsaň derhal çolýarlar şunu. Ýöne oturup ýa-ni kes fond ýaly, imtimje oturup grandap görsem adymy tutanoklar. Gaýdyp öýýärler. Bular görüşerek. Bular adamın haklaryny ýa gorumak geregi ýok. Şol sistema şol pul berýär we saklap gelýär. Şoň üçin ine sizin düşünjäňiz boýunça biz şonuň birleşmeli. Näme birleşebiliriz? Başlar. Gonç näme birleşip şonuň? Bizim maksadymyzam deňdäl. Bulara Urwanyň aktivistleri, biz halkyň aktivistleri. Biz garşydaş birimiz. Ýok şonuň birleşiň hormat goýun diýsem, biz hormat goýup birleşýär. Biz ýögem ýok. Ejetine bazyna ýetem ýok. Birleşýär, spokojny aýdýar. Kanun bolsa aýdýar, düşünüp bilýär. Bizim sabrlymyz bar. Biz ýa-ni dyrjaşýar şulugurda ýa görüşmän.
Yine böyle komentarlarda sevdirin, soru cevap verin vatandaşlar. Hukuk koruyucu kurumlar OPG, okey. Birleş dolayı tak. Hazır onu nime gidip dur TikTok'ta 20 adam var. Bir de karşı Foki ve beylikler Foki'ye diye esasen. Benim hiçbirine de iyiliğine elbet baka veremem. Okey, buna okudum. Ýa-da versinler, din düşmanları Allah'a savaş açanlar yeňilecekdir. Bu gururla bana çıkar yani. Murat Koçu Zoom'un bar, Zoom. Rahat. Hava. Yo vakt çekmez. Her birini verip için dava ediyen yağlı görünüyor. Hiç meclisde gerek yok. Vezife, ben öğrenimde vezife var. Ministerin vezifesinden ulu ediyen vezife. Bana vezife gereken. Yürüyor. Şöyle adatlık olsa, şöyle kanunçılık olsa bilemez bak, bilim investisiya çıkıyor. Konuşuyor. Devlete halk hareketinin meyilnaması var. Şu men yol başı mı? Men şu meyilnamanın başa aşırmak için vezife görüşmeli hükman suratda. O bir partiyan borcu, partiyan maksadı. Sen ne ile öz meyilnamalarını almalı aşacak aydın. Vezife barman neyin aşacak. Bir gelen adama öz meyilnamanı versen ünten vermeyen. Yine şunu da yani konkurensiya değil ya, şunu da siyasetçiler gidişiye, halkın üntünü çekkiye, halkının golü var ya, yine şunu yani. Erteğin men giderim devleteden. Ya bir ikinci planı geçerim. Bana yerine gelecek adam şunu konuşmalı. Biz şunu iteklemeli şunu. Şunu borçlu, birinci borçlu. İstenin partiyan borçlu. Kanun esasında öz siyaset, yani partiya siyasetini yürüdüp vezife görüşüp, vezife barıp, şu yerde ziyat kalmak için ne el? Geldik her yani. Vezife barıp, görüşüp, şu yerde demokratik yani sistemalarını oluşturmalı. Başka neyin oluşturacak? Aydan. Demokratik hava halkın. Dikariz barıp vezifeni aldı. Ve sığdırmayalım Türkmenistan'a. Devlete Murat Kurban'ın vezifeni aldı. Hem kapıları açtı, istenen adam gelsin. Hem de nol, hiç mi işlat diyen o, elin partiyasını daha dedim, töhmet atman, giyirin, vezife alın, yani yeni sayılavlarda halkın önüne girin, biz ösmeli, boldu. Ben size aydayın, siz vezife diyemez, yine size aydayın vezife vardı. Gelecek, 5 yılda Türkmenistan'ın prezidenti bolacak adama Allah kuvvet versin. Doğru ol. Düşünün, şular bergaya batırıp gittiler. Şular halktan ilat yasadılar. Halkı kaldırmalı, ona bilimler vermeli. Hemmedat yıkık. Şular hemmedat çüğrettiler. Bütün devleti noldan kaldırmalı. Yadına zaman Gayrı Satabayev ne yaptı? Yine şuraya kaldırmalı oluyor. Noldan aldık gitmeli. Türkmenin deplesi uğrayıttı. Yallaklar öne çıkıp, kedaplar öne çıktı. Adamçılık, maraltadan hemmedat yitik gitti. Hemmedatı kaldırmalı. Kim gelse 5 yılda saçar yemedi aydayım. En выгодный strategiya 5 yılı bir yer bolsun, şu 5 yılla prezident bolsun, qırada çay içip, yani sayada edip gezenin amatlı böyle biznes edip kaptanına arkayın Türkmenistan'a gezenin seyahat. Sana derek bir yer giyecek onu işlep Türkmenistan'da yürütmeli. Anladın mı? Türkmenistan'da prezident olmak ön kıyalım olmadı mı? Erkek kıyalı işler Türkmenistan'ın kanunlarını meclisi bilen işlemeli, yani suudlar bilen işlemeli, halk bilen işlemeli, kabinet ministri bilen işlemeli, giyece öyle 24 saat işlemeli. Kim şoň prezidenti bolacak bolsa Allah kuvvet versin. Men günah edeyim. Kaçanla bir sen bolýanyna men tenim dağıldı diýär. Jogapkärçilikleri ol yani. Şu men 35 ýyl jogapkärçilik çekip ýördüm. Aýdyn, iň elbetde hemmeler wezipe diýip düşünýär. Mene jogapkärçilik diýip düşünýär. Yani hemme baran yerinde intek bir gelen vezifem unutup koyma. Dine jogapkärçilik. Başka zat yok dedi. Sizde başka zat men ne yok? Dine jogapkärçilik. Şuraya alayım. İndiki nimet diýilýän diyetanyň bakynyň suratyny
Şoňa men jogap berýine bir mutçuk Murat Gurbanow seredin. Bizleri bir wagtlar ýok etmek islediler. Bilýäňizmi? Dewletenam ýok edýär, diwrelşem ýok edýär. Biz de ýok edýär diýdiler. Şo wagtlar jemiyete bizleri ýigrendirmeklik üçin özlerine kömek eden adamın suratyny TikTok'ta başka hata açıp yayınladılar ve bunu direniş yayınladı deyip meni cemiyete ýigrendirdiler. Meni cemiyete ýigrendirmeklik üçin bir giden adamın suratyny paylaştılar ve men paylaşdy diýip görkezdiler. Başka buların çıkalygy kalmadı meni cemiyete ýigrendirmeklik üçin. Sebebi bizi cemiyete ýigrendirmeli, cemiyet bizim sözümüze inanmaz ýala getmeli. Häzir men size bir soraw berjek. Men häzir size biriniň suratyny görkezýärde şu planynyň suraty diýsem, siz şu suraty öň görmedik bolsaňyz tanap bilmersiňiz. Bularyň özleri tanaýarlar, özleri bilýärler, şol adamyň suratyny ýayınlaýarlar, ondan soňra direniş ýayınlady diýip menden cemiyeti uzaklaşdyrýarlar. Cemiyet bana inanmasın diýýärler ve öllerinin gara işini amala aşyrýarlar. Bu aslında bizleri cemiyete ýigrendirmeklik üçin ulanylýan hereketin bir parçasy. Doğru. Sevdim. Muhammed abi, biz efirde gezdiňiz gelen. Onu jaňa dem sene bolýarmy? Sevdim, yine Nur Muhammed Anafiýer ýa-da diýer şuarda beýlik barda. Men siziň araňyzda da goşulamak. Diýler şu köp aýan zatlar dogry. Ýöne ýalňyş aýan ýerler ama. Biz ýalňyş aýdýan, dogry aýdýan diýip birini suud etmäni bermedik. Ýöne görüşýänler garşy görüşýänleri ýerine goýmaly. Käwagt aram goýmaly. Aram goýmasaň, bu çenden geçýär-de mümkin. Yani şoň üçin biz diýler şu aýdýan zatlar da ýa-ni zady bilen ýöremdik. Nur Muhammed Anaýyň zady bilen ýöremdik. Biz ýa oň zady bilen ýöremdik. DWT-niň öz alyp barýan fiýaty bar. O fiýatlar halk üçin boldy. Inanmasaňyz açyň saýty, şeýdiň saýtda jikmejik ýazyldyr. Bizim fiýatymyz näme? Biz kimi golýar? Halk golýarmy, gurbanyň golýarmy ýa başgalar golýarmy? Bizim alyp barýan fiýatlarymyz bar. Ondan diýler şeýle goşulýar, öz pikirini aýtsa, käwagt biz ırza bolýar, käwagt biz ýok diýär. Käwagt diýler şeň bizi çykyp tanqid edýär. Biz näme derul düşman görmelimi? Ýok. Tanqid edýär. Näde diýin? Men oň agzyny ýap bilemok. Ya men Nur Muhammed Anaýyň agzyny ýap bilemok. Ya oň ine şunu da demokratiýa diýär. Beýnam tamam. Churchill'ın aýdyşýaly iň bir dünýäde aýply zat, iň bir nejis zat demokratiýa. Ýöne şunu ýöneçildi. Entek cemiyet, adamlar, filosoflar, alimler şu demokratiýandan oglat tapdyrylar. Şuraya. Şoň üçin Murat Gurbanow olar siz tankid eden olar sizi cemiyete ýigrendirmeklik bilen meşgulanýar. Adamy ýigrendirmeklik bir başga, tankid etmeklik bir başga, kemçiligini aýtmaklyk bir başga. Siýasy hereketini tankidlamak bir başga. Agam bular cemiyete ýigrendirmeklik bilen meşgulanýarlar. Nurusy bolsun, Talip bolsun, Alişer bolsun, Dürsultan bolsun, Eýlekisi bolsun, Beýlekisi bolsun, cemiyete ýigrendirmeklik bilen meşgulanýarlar. Meselem Alişer Sakatow oturup sine tükürmaga näme diýdi? Ana durdu Hajifa esker gerek diýdi. Eskere de paluçka gerek diýdi. Maňa da pul gerek diýdi we buňa näme etdiler? Bunyň pulunu berdiler, Sinop'a aketdiler, Sinop'da kwartira tutup berdiler, kwartirasynyň depozitini berdiler, kwartira pulunu berdiler we buny şeýdip şo taýda iýimlediler. Ondan soňra bulary bize garşy göreşdirdiler. Görmediňizmi? Atamra Saparov, Alişer Sakatow, Dürsultany, Ahmet Rahmanow, Nurusy, Eýlekisi, Zarina Akhtiamowy hemmesi topu bilen geldiler. Dewletini ýok edýär diýdiler. Görmediňizmi? Dewletini ýok edýär diýdiler. Murat Gurbany ýok edýär diýdiler. Diýrelşi ýok edýär diýdiler. Murat Gurban bilen Diýrelşiň elinde Ferhadyň gany var diýdiler. Topu bilen geldiler. Topu bilen. Olya Kerim ken nemetme. Gatty gyzdy ganyň.
yanlışlık edip bilendirler. Olurum aktivistler, olurum görüşe, olurum pozisyonlar. Yani şu vakit biz olurum görüyoruz. yanlışlıklar, olurum doğru adetler. Biz beyazda öz aktivistlerinin aradığında görüşmeyer. Yönemin her vakti maydiyan. Kaşpirovski aktivistler, Azat Kayıtbayev aktivistler. Bunlar aktivistlere karşı görüşen. Şunun için kim aktivistlere karşı görüşen mi olsa? Onlar aktivistlerdir. Aktivistin arkasında gizleyenler. Tersap olmalı. Biz onu aydıp durmalı. Biz onu ellem yok. Bak bize şunun gerekleri hem yok, işimiz hem yok. Öldür yine dünkü efirde çıkıp Azat Kayıtbayev bir topar tökmetler aytıyor. Mansur Mengelov pul alyalar. Han sen oturup gör bir gün şoyurdu. Yankı onun oturuyan yerine. Ayaklarını çüyrek duqa. Neçe milyon pul verserim almardın. Çıkarın men nereden? Şunu çıkaracak olup yankı emhemaydı ya. Sen yankı hemme aktivistler beyle karşı çıkış etti, çıkaralı sen neyse edin o. Sen ederdin. Öğretmen. Yok, doказательство'san yok. Murat Geçeviç. Keşke doказательство örgese halka. Ben tökmen at bilen, ben gen görüyen. Ola türmede otur. Senim Avrupa'da Boston'a diyen, hiç geroizm eden o, hiç aktivistçılık eden o, Avrupa'dan sena, men yine hükümet, men yine medya deyip alyan, ol yatan, hükümet hakiki kıynayan Mansur Mengelov türmede oturup adamın haklarını oraya. Biz şunu aydıp diyor hem yerde. Sen şunu yank avranı döküp, şunu yank postlamaydıp, pul alyalar, yine şey diyorlar deyip, gellik karizm edip yanına atlarını bize yapyan. Ne yapayım? Keşke burada dokument görközü bilse halka. Ne o yapyan? Utunun yok mu? Şu da atlara. Utunun yok. Biz şunu aytmasak, devam ediyor abi. Biz aytmalıyız. Öz içi biliyor. Nekirtilik yali, şu agent yali hareketler ediyor. Öyle kimin o çıksa aktivistler karşı. Kimin o çıksa? Doğru ya Murat Kurbanov, indi yine bir soru çıktı. Murat Kurbanov, prezidenti ayırmaklığı için şahsi maglumat gerek mi? Prezidenti ayırmaklığı için iyi adamların şahsi maglumatını çöplemeklik gerek mi? Yok, ne mi? Ben nerede gördüm prezidenti ayırmaklığı için adamların şahsi maglumatını almalı, adamların pasır suratını almalı, adamların yenesini almalı. Nerede var onlar gelirlik? Murat Kurbanov siz bir siyasatı öğretseniz lan bunlara var bunlar sapsım yolundan alıştılar. Adamların şahsi maglumatını çöplep başladılar. Adamların şahsi maglumatını sorap başladılar. Yani halkın edip bilmeyecek vaadını halktan talep ediyorlar. Halk bu işi başarmadı diyem efirlerden yetip gidecek golyalar. Halkın özünü günahkar edecek golyalar. Sebebi halkın yetmeyecek vaadını halktan talep ediyorlar. Halk iştahat eden ok deyip efirlerden yetip gidecek golyalar. Sebebi ne için beydiyorlar? Her yıl şunu yana hareketler golya Murat Kurbanov. Seyredip görün. Neçige de kaydılıyor bunlara var. 2021'de de şu hareket ediyorlar. Halkı gada getiriyorlar. Halk gada gelenden sonra öz arasında dava cencel dönüyorlar. Ondan sonra yetip gidiyorlar. Ve ortada kalan cemiyeti olsa hukuk koruyucular parçalıyorlar. Birileri şey ettiler Murat Kurbanov. Ne ettiler? Birileri kazırıp ortaya çıkardılar. Diriliş. Bu ondan sonra mitik gittiler. Her kimin bir öz metodu var, görüşme metodu var. Bir kimin öz görüşme metodu. Ona da saygı duyuyorlar. Yani görünür, orta çıkarmak görkezler hemmeden. Yine misal için diriliş doğrudan rejim yıkmak için hem bilen dağları yığınamalı. Yönü her bir ağaçta gidip dur. Talip bilen Nur'u inisiyatif bildirdiler ve devlet aktivistler inisiyatif verdiler. Benim gol ya, devlette doğru gol ya. Ömür çıkacak bu adamın yani pasport dağlarını ya videosunu ya da nimetini alıp bunu şu o tarafta emheme olmadığını deyip ediyorlar. O düşünüp polya olatlar. O doğru. Düşünüp polya. Bunun erkek ünlü eğer bir içine varsa bizi kim karşılar ya? Şu emheme mi? Ya doğru kuruyan mı? Oturmasınlar deyip yani strahovka ediyorlar. İki taraftayım. Normal. Şunun için ol bir yani предложение, ol bir neme istemeden Ben düşünmedim Murat Kurbanov. Sizin de prezidenti ayırmaklığı için adamların şahsi maglumatını sorap mi? Yok, biz soramdı. Yine şu atsa, birinci gün çıkan adama
egerde goşuljak bolsaň, bir jümürlikde boljak bolsaň, şoň danylary gerek. Ýa kim şol telefony, suraty, videosy, şol hakyky MHM-mi ýa hakyky görüşüjimi? Erteki gün biz şoňa esaslan barjak bolýardy içine, düşämi? Cemiyetin danlısını alayan emkeme olup bilmez mi? Mesela menin danlıyım alanlar näme ettin soňunda? Sen öz ananyan adamına vermeli. Öz ananyan. Muratlı içince verilmez. Bana ver. Oňa oňa ver. Her kim öz hereketini çıkarmalı. Ine häzir o aýtdyň şu temany biz aktivistler bolup her kim öz aktivistlerini öňe çıkarmaly. Ine mysal üçin biz tanıyanlarymyzy pasportlaryndan Amerika tak çıkarýar. Ine Nuru bilen Talip başaçy çıkarýar. Mysal üçin Alişer Sakhatov, Kerim ýa ýene bir başaçy çıkarýar. Tapawy ýok. Öňe çıkmaly. Şol adamlar inanmady. Eger bu baranmada şol adamlar bolmaly şo ýerde. Emkeme bolmaly. Murat Kurbanov, men size bir rad aýdyn. Häzir Türkdäkileriň eline cemiyetiň şahsy maglumaty geç aýta gündün-güni tazlar kele gidýär. Anadolu'da Hajewiň eline geçýär o watandaşlarymyzyň şahsy maglumaty. Sana aýdyldy. Bak, sen ananyan adamyňa berirsin. Halka meýle. Sen inha mesela devlete verip bilirsin, Nura vermeyi bilirsin, Talib'e vermeyi bilirsin. Ya devlete vermeli ya on vermeli. İnanmadan verme özün git şöyle. İyilikle boşun. Yok. Yine misal için Talip ve Nuri şert koyduğu biz barya, bize şuraya şert vererek yine etkenlik toplamamız biz barya. Oğlum risk ya da oğlum doğru ya. Biz barcak eğer de çıkalım, biz çıkyan. Karası çıkyan oğlum ama dağlarını videolar gürülüşten temizler. Inanın internetten emkame değerlendir. Doğru ya. O tayda dine Talip bilen Nuri değil. Devlete de var. Onun için sen devlete verip bilirsin. Biz başaça toğrayat, biz başaça emniyet. Yöne şu bir maksat. Hormatly vatandaşlar bizim häzir uzun ýa-ni duruşumyz var, aktivistler bilen şoň şu efir bu toğrayat. Efire gatnaşyp bizi tanqid edip ýa bizi ýa-ni kommentariýa ýa-ni köp taňyp indi gepleşikler çelli. Biz aktivistler her wagtym bolýar. Kim bolar? Bize garşydaş bolsun. Bize karşılaş olmadan yine kemiğine bize karşılaştı, borlak Fakat bize karşılaştı, borlak Sebebi diğer senin böyle oturup senden sonra devlet aktivistimi, soyunun aktivistimi ya o aktivistimi seni hiç yap. Seni öldürüp koyarlar. Türkmen halkının oğlanları. Neyse biz köp kurulacak, neyse köp protestler edecek, neyse köp hakları yatar, neyse köp hakları edecek. Murat Kurbanov şolindi maglumat meselesinde menem öz pikirimi aýdynda meselem bular 10-20 sanak adamyň şahsy maglumatyny alyp danym soňundan ay biziň adam sanymyz müňe yetmedi, biziň işimiz uğruna bolmady diýip ýitik gitseler, ol 10-20 sanak adama o da atyp gitseler näme? Mesela maydaly her birisi 10 adamyň maglumatyny aldy diýeli. Ay bizler 1000 sanak adam toplap bilmedik diýip ortadan ýitik gitseler, eline geçen adamların şahsy maglumatyny alyp edenim, ol adamlar pida etseler näme etmeli? Ol sana bagly. Sen ananyan adamyňa berýän, ol ananyan adamyňdan hem jogap. Men Talip bolsanýa, Talip bilen çörümid, bargyň görüp gaýtdym. Atarsa o zatlar hiç wagt etmedi. Nuram Talip'in ýanyna bolsa hiç wagt etmedi. Men şonu eder diýen öýdemok. Eger etseler, ulu günäý diýen halkyny, onda halk bolup kowlar. Biz şonu etsek bizi kowlar. Sen etsen kowlar. Bu diýip açykda, bu ýa gizlinet bolmaz tamam. Sen bir insatsan hukman bilmedi. Nokta şonki. Hormatly vatandaşlar. Sağ olun. Diýer köp taňyňyň efirge gelip pikirini aýdanyňa biz hemme seň pikirini gowlamyk, ýöne umum aýdýanlardan gasy dogry köp ýerlerde seni gowlaýanlar. Ýalňyň çykanma. Nurjan apa köp taňyňyň efirge gelip şurýaly çykyş edýänler. Nurjan apa men ulu taňyňyň bildirýän bizim aktivistlerimizden, azalarymızdan, halkyň adynan dünýäde Türkmenleriň arasynda iň köp protest edip gören, iň köp çykyp çärli bolup beren Nurjan. Şoňçy biz buwanya, aktivist bolup bizim aramızda bizim bilen
işleyenme bizim bilen gatı bolýar. Bugün aýdyn men köplenç manajan edýär. Men özüm ýa-diýen bolyn politika aňarda durdum. Janyny geçetim gelýär, şunu utapadan edip motivasiýa berýär men ýene-de gidip başlaýar. Halkyň arkasyna boran, biz başga näme edýär? Ya näme? Biz öz başga edýänler öýdýär. Ya bize bir üýtgeç pul berip, ýa-ni bizi bökdürýändir öýdýär. Dewlet hiç kimden pul almaz. Bir zat ittirmek üçin. Lüboýna biz ýok bolýar. Ýöne biz aýdan dadymyzy görüşýär. Olam adam haklaryny gowraşyny biz görüşýär. Halkymyzy azatlyga çykarmagyny biz görüşýär. Biz Gurban Berdimuhammedow ýakadyndan aldykmy? Biz şonu ýykars. Şu neçeli ine ýykyp gelip otyr. İnşallah şondan başarar. Serdar öňünden çykdy, Serdar'a ýykars. Onu hoşsa bolun. Nurjan apa aýçaklarymyz bolsa, sesiniz gelen o. Sesiniz yapıldy. Eşitilen o. Eşitilen o Nurjan apa sesiniz. Nemen aýraýyn bolmasa. Bu hawa. Ha, inleştirdi. Ağzı birlige çağıryan hem halkymy, yani ağzı bir boladın, onda birdat edip bilers. Egerde bir-biriňizi ýamanlap, onuň aýbyny açyp, "Maňa beýle" diýsen, o bolmaz, o ýüremez. Her kim egerde dinleýän bolsa, bir goşant goşak bolýan bolsa, ağzı bir boladyn öýlenir. Halkym hatta. Sağ olun. Bizim hemme aktivistler, hemme vatandaşlarımızı azybyry çağırýar. Diňe azybyry bilen ýeňip bilýär. Bolmasa bizim çykyşlarymyzyň, bizim görüşmemiň, bizim wagt ýitirişimiň manysy ýokdur. Indik gepleşikleri çeldi, hoş sağ olun. Hoş sağ olun.